Ol gaýtarma dögürüni paýty ýygmynda geçirip, inni 3-nji aýyň içidi Atatöýünde agy ýany ýaýnap ýördi. Daýdatynyň kalbyna salan tesiretiniň başyna getiren oýunlarynyň adasy juwan ýürekden ösüpdi. Merdanyň bayramara arak goýdurlayan ýere zorlun iýermegi, adamsynyň öz ýüzüne garamazlygy, daýdatynyň agda alyp bolmajak sözleri ony şo içerdenem Merdanyň özünden sowadypdy. Onuň aýagyny şol öýe ediljek däldi. Oğul ya şo öýe baran günden bolan hekaýaty galyna gymynatman ýene aýdyp beripdi. Ýüzündäki ennamyna gök nilleri gören ýene onsuzam ýagdaýa göz ýetiripdi. Agtygynyň ýüzüni görüp ýagdaýyny sorap oturyşyny ol. Hudaýyndan tapsynna. Men başga näme diýin dip oňa otyrdy. 3-nji aý diýilende ol enesini kakasynyň şagyr ýanyny eşitdi. Oğul ya bu şakylgy öňräjikden pynhanyk gula garaşýardy. Ejeti ýüzüne ak tam edip geldi. Enen bilen bar. Kakady ýöre togunna kiçengrä kalynyň üstüne çaýçyp otyrdy. Ejeti bilen gyýdynyň giyreninin ýekadýyda garlady. Başyna gulakçyny giydi. Eze diýip ýerinden turdy. Gelin. Oğlum sagaman işläp ýörmüň. Ýagşyjy. Oğlum ýa bir öýde bolsa kakadyna köpden ber görnen okdy. Etrapda işläni şunun namazyny okawa ýeşe gidýärdi. Şagyry ýatar wagty sagat 10-10 birde öýe gelýärdi. Kakan gelir. Kakan geldi sözi bilen ýürülen. Gulagy ganyny gyzlar bolsa. Şu sözi eşitenden öýdeçil guşlaryň gün ýaşda höwürt gözüne ýygranyşy ýaly şerik girmek bilenni. Öýde şükür iýmek içmek, egneşik, malgara olara otym kemçili bolman üçin. Towta enede aýda ýyly bolaýmasa, oğlunyň ýanyna barjak görüp dawam durmazdy. Näme bolsa gelin öyle maslahatlaşar. Onun bolya, özüňiz goýulersiňiz diýen ýekagy sözüni eşiterdi, bilenjeksin eder. Ondan şöýde öz diýeniň tutulup, öz gadar gymbatynyň artykdygyny duýup ýörüşini artdyryp birde oğlunyň mertebesini artdyrjak bolýardy. Toý şakylygyny, ýa şagylaryny goňşy ýylaryň kaý berjek bolsa, durun kakan näme diýerdi. Şoň olar saklar, ertesi gün uruhat berer. Yine kakam gidiversin diýdim diýip, şeytanca gyýdylar, çintgäp soğurardy. Yine hem ýöne gaty bolsunlar diýdi diýer. Sagazyklar bir ýetsedi. Kakan agüň ýetdi, töweleme diýdi diýer. Sagalaram kakalaryndan berekelli aljak bolup sırsatardyr. Yine kakam aýtdyn, men beýaşlyk alym diýdi. Yine kakamyň köşüni men ýup arasalandyryny gyýylan bir aýdyr. Şeýdip sagalar hatda Towta ejäniň özüm oğluny aýlap günläp görmedi. Oň bilen bile ýaşap ýördiler. Oğlunyň bugün beýle ýer gelmesini gen gören Towtaje, onuň öz ýanyna çagyrmasyny onunam gen gördi. Gyýdyňam alyp geldiýe diýip geliniň getiren habaryndan soň onuň üçin bardat aýan boldy. Ol zaýa giren soň öz oğlu bolsa da duýman ýaşmagyny agyny çekdi. Eze diýip bir ýyl oğudun mehirli aýdyran söz enäniň gulagyndan girip ýüreginiň gatgan ýaralarynyň agyrsyny ýerinden aýrana dönerdi. Han otur. Ol ýeje oturan soň diňe şondan soň edip bilen oturdy. Özüm misli bir syýlygly ýat adam içeri giren ýaly baş telpekli ýegini işleksiz penjekledi. Taglyk ýagşymydyr? Şükür oğlum, özüň nähili? Ýagşyjy diýip, oğlum edil gelini ýaly ýeke söz daňyldy. Şaý gelini ahara berildi. Ýerli şilli, soň omin edilenden soň oğlu ejesiniň ýüzüne mulaýymlyk garady. Eje Can balam. Oğul ýerde bir gaýnap turan suwa batyrlan ýaly, gara suw bolup ýere giýre ýen ýaly otyrdy. Ýadyr ýer ýaryldy. O süýägin men şoň ýöden atjakdy. Gaka näme üçin oýlanýardy. Gyýdyňy kän takladyňmy? Ýa-da göwnümmi? Towtaje-de ýerdirmedi. Wah, diýip, ol ýöz ýanynyň ýer ýumruklady. Şeý diýerim diýdimle, şu gyýda dözmedim-de. Oňa şün häzir gepden öleni gowdy. Ol ömrüne kakadynyň berekellasynyň ýüzü eşitmänni. Häzir onuň şün daýdasynyň iňirdesem, onuň urgularym edil bir puluň sesiýary ýöne köýdi ýeňildi. Ol kakadynyň ýüzüni ýere sarandan ölmäge taýýardy. Bugün onuň şün ölümden müňe serwet turupdy. Ol şu gep eşitenden daýdasynyň aýagyna suw akydyp ölenini müň mertebe iýbar gördü. Ol bir gysymjyk bolup oturan enesine garady. Enesiniň ýagdaýynyň özünikiň gowdaýardygyny düşündi. Ýene-de, o ýene-de ýumurlyjak boldy. Gyýdym diýdi. Azyjyk gelsin diýdik-de.
Oğlu henidem gözünü kaldırına oktu. Yön ol ağzını ağzı dondurmadı. Böylece. Yönü gıyır birinki olsa da maşgalı kerekenkidir. Aman adı har tutmalıyım. Son hiç kimden hiç çıkmadı. Toğutece gurrun guturanını ağdı. Böyle oğlum, ne mi deysen şo olur? Ödün görece, ödün eriştiriver. Bu maslahat Toğutece'ni gayrı yaştan yalı oldu. Oğlunun ahir yaşının yüzüne gelmegini ödüne ulayıp bildi. Vah, men mal olayın. Dözmedim de. O hayafım gelen oğlum. Haberam iyi verin ok. Bu gıydinni bir üstüne atalap durmayın dedim de. Adamsam yok. Bir nemecik kadrını bilsin. O bir devledim dedim de. Vah. Ol oğlun yadı. Gelini çağırdı. Enne ne alac etmeli? Gelininke şobur gitti. Özünüz bilersiniz. Ağıtığım yüzünde yatallava otur. Ne mi deyin? Yine de Toğutece'nin öyle yolaştı. Balam, kakan doğraydı ya. Sen bizim kıydımız olsanım, kidekin maşgaladı. Sen bize bir amanat. Amanatım müddetünne iyiznicik tavşırın yağışı. Bollun gördün, en ata didarından doyma yoktur bu dünyada. Yöne ahlafın gün oluyor. O bir devlete uğrab olma, devletli ol. Sen şöyden, ekiden devletin bilen, o öy devletlet. Şöyden elten arfgalın bilen, o öy arfgallet. Yağış olmakçı da akıyınlar. Yamanı 5 minutda olup bolur. Ayrlaşmagam gatan saatlar edil, yamanlık ýaly 5 minutda goşuň ýygnap, işten çykma diýalam, 5-6 söz aýdyp, gapyny zalka depsen şo bolur. Emma ýağış boljak bolsaň, saçyňy süýs edip, şol öýde süýekliňi agyrtmaly. Ýejeň agary, ýer ýaly bolup ýör, ýeneň agary, frontda gideniň ýygyny ýeke şagan öwlüýe ýaly saklady. Enen etegini ataňdan özge kişi galdyran näler? Aslında erkege amrılma, avri emril. Erim gaýynam, etçegem, avrili gaýyn etçegem gelinler. Adi ýemege janyň sag bolsun, adiyat. Yatmaga janyň sag bolsun. İşle şo ýüň ody öle gir, külüle sık. İş adam öldürýän näler? Ol agtygyny şoň agşam ýöl aýal dowunyňka getirip gitdi. Agtygyny dowunyň ýanyna turtdy. Puto, deyip yüzüne ağıraldı aytti. Yine gelinin getirdim. Oğlum bile koşa garraştın. Köp oğul gıyıldı olsun. Ağıtlarını, ırskarlarını Allah can köp verdin. Ağıtığıma diyeceğim, şöyle gelin alıcı öyle gelin, fakaza ölenem gaydarsın. Şöyle uğulyadır, bakarra mücevrim. Şöyle devletli ırskarlı diyen sen yüzün görülmez. Galınnem Allah'ımın olsun. Olayal doğuna garadı. Putu sana içeceğim. Kırnak getirip eline verdim. Eğer ayağını kıyışık bassa, diline kıyışık şeyinete eline kıyışık tutsa, doğrum et. Vaktiysem canım sıksın. Emma perişte yal bağlama. Bir günah haline dilin getirdin. Dilini gömüğünden soğurup itlere vererin. Eğer bir günah haline elini getirdin, elini şüyürdürün. Putu dayda alarlap durun yüzünü kamaştırıp, birine iyil bilen işimiz yok, dedi. Toğutun anın dedi, katı kadaplı çıktı. Onu iyiliyen olsan, aklına dalı deyiptir sen. Men sana bir dağda edeyim, sen adam sonusun, adam sonu. Yöne nasaralar verdirmen. Karaklan aktırıp, dilini keser giderin. Ne bir oğlunu, onu mu saklatmağı verin olup, erin bilen, oynaşlığın bilen, kurorta yığıp, halal bilmen, haram bilmen, onu yonu sonu badır deymen, bay sürdüğüne. İnni çekirdin cedasını. Bilip boy, kasas kıyamata kalmaz. Oğlunu zahiladın mı? İnni bu gıyda da azursun. Ödün full tiryek koydurlayan diyalgana dıktırırın. Putu da korktu. Ayarlı onun namus ağır için can vermek tayyardığını biliyedi. Bir tapar ata haylif Toğutece'nin yanına ayarından yanıp barptı. Men yemişçim bilen men işe gaytdım. Erkek getiriyor. Ulu vazifem bilen. Ula abrayım bile onu urup söğüp yürmeye de çekiniyor. Eğer ayağını elle kırsanım, şey üçün ayağını horluyor. O fiyedarlayıp üstünden dökülecekler. Men yerim deyip, atlı yaralı gidip yürünürüm ken. Sehel bahane vursa attan ağdaracaklar. Ol ulur ötünüp kaydırından son. Toğutece'de ak maşinin atlanıp aşkıva dendi. Putu öydüdü.
Oğudun halada dolanyp han hiritirep oturdy. Vay, aýtman geleksinle. Ata da kamanjyr okudy. Gyrnagymyzdan öýüne gaýtaraýdym. O saýyjda agar minne çekýän ýaryp getirdi. Men hökümet poliklinikasyna barmar gyssaglysym ma. Senem gaýtjakmy diýen boldy. Ýok, men ertir gelerim diýdim. Çağırary. Şu gün sen ýanynda boljak. Buğda daýdanyň içki gowdurundaşyna çykdy. Ol garýört bolan ýüzüni sypajakladan boldy. O beýlesine öwürlüp tütäp durun içine gitdi. Haram heli, gelmäge başga tapmadyňmy? Aslynda ne görüň bar aşky batdy. Oturda ýöze andy sokully. O bol hayran. Näme diýdi? Näse diýdi barur towtuje. Putan sözüne eşden okdy. Gaýta bolýar aýallygynyň ka gelenini öýren şahtýar görnýärdi. Puto telefon algady. Emma gözleýän adamsyň ýokdugyny aýtdylar. Ya barıp işikde duruversemmiki? Bolmasa goýy gelsinde, muny hol çetki otoga elterin. O bol hayran, oň ýarlatlary känir düşünüp barmaz. Gelonny naharataryn alyp, ol aýallygynyň öňüne ýarym metre kartoşkan dökdüdi, öýle beýle otoga gitdi. Dowteje aýallygynyň bu aljaranlygyndan, her sözüne terim dürlügüp duruşundan onun ýene bir peýäriniň başyna baranlygyny aňdy. Ikimiz munça kartoşka näme gerek? Ol içdatdan ýaňa ýarlyn ýan hala dilini açdy. Agy kartoşka näme gerek? Tuğuk gaýnadyp goýbereli. Hem ýeňil hem sart bir şeýan nahar. Görýärdiň näme isleýän bolsaň şonu meşiräý. Ey menem wyraja gitmäm goýdum göli. Eýem sakyda başlady da. Aşgana barsam ýagyň ýokun ýetine beter bolýar. Gowsy men saňa şu jaga ýere hal düşäýinle. Özüňizjik çaýym için naharamy. Aşgana gyrly işikden urakdydy. Şoň üçin puto aýarlygyny altalyny öýdýärdi. Edil onu kiň ýaryna iş kakyldy. Baryan diýip puto moýmudoklap işe baka ýolgolady. Işik açylyndan onuň şüş diýen toňam ýuwaş ýörep, ýöz otogyna geçiren towteje duýdy. İş yapyldy. 5-10 minutlap ses selam çykmady. Kim geldi diýip aýarlygyny gelenserak sorady. Ey goňşy bir zat sorap gitdi. Neme, naharyn geten okmy? Neme? Towta ýene birden gadap bile ýerine turdy. Diýwardan asalygy uly bir kepgir sen ýok, men ýok aldy. Aýarlygynyň maňlaýyna taldy. Kepgir edil maňlaýdy. Beýle zady göwüne de getirmedik putu. Kepgirin agysyna bir "Why" diýdi de kellesini tutup stoluň üstüne güpürdäp gaýtdy. Näme bollay? Diýip şerden kimdir biri näzeriň gyýgyrdy. Towteje eline kepgir talawladyp ol otoga garaşy ýöneldi. Ol aýaldygynyň düşegini, güküreginiň tüýüni bir penjedip ýatan garnyndak gara löder piýadany gördü. O piýada garaşmaýan aýalynyň otoga girenini gördü-de, ilki bir "Salam aley" diýdi de. Soň ýorgony iki el bilen ýeňini şenini çekdi. Towteje kepgirin ol piýadaň ýüzüne bir gaýta kestir urdy. Garagan ak ýorgonyň üstüne keçelenip gitdi. Çykýdyn. Haram ýer çeken. Ýogsa leýaşyň terýän çyk. Garnak piýadaň ýüregi tarkaýaryp, uçy başynyň sona döndü. Ol ýorgon sorgundan işe bakan dügdünekler urdy. Towteje eline kepgirlen gara piýadaň kellesini çykýan ýerine, sırtyna, garnyna ýagyzy gelmedi. O piýada işi açaryna mähetdel, sırtyna sapan negen mekejin ýaly ýok bolup gitdi. Puta öz garnyna gark bolup aşganada titrep iňläp oturdy. Ol el kepgirli aýarlygyny görüp ýüzünden akýan ganyny dagtaranda titrep başlady. "Why dogan, tohumydim. Bollet, ömrüme sapak bolar. Degme urma, gurbanyň gideýin." Towteje kepgir oň eginden inlerdi. "Ganjyk, men seni urman, öllürün. Senmi?" O demir kepgir ýene galdyrdy. Asyl soň öz gözüne inanmady. Puta şo göwretýär aşganaň kiçik stolunyň aşagyna girip waýkyrýardy. "Beýtme, rehimiň gelsin. Ýeke zogulmyran düşýän, indi pohumymen." Towteje onu stolunyň aşagyna çykardy. "Kim ol?" Puta demin içinde taklady. "Kim diýen ganjyk?" Putanyň gözü 6-5 gelip ligirdedi. "Badaň başlygy." "Ady kim?" "Ady Mämi, hawa Mämi." Towteje kepgirini goýmady. Hel kapotoga girdi de ol gara piýadanyň ýeňe köýnüň ýüzünden çykyp duran şahadatnamany aldy. Soň ýene aşgana geldi. "En tek bir äriň gelsin." Putanyň
Ağırlı depesinden asmanine dönü. Zanlı on üller, yöne şoň aýtma. O meni kowar. Ol meni ýekiginem saklamaz. Men ýetim, ýoň nägünim bar. Gowy alpsa üller meni. O täzeden ağlap ýeňläp başlady. Ödüm şuna ağıdy. Ol ağyny diňläp oturup boljak däli. Eneden atadan kemis goýan Hudaý, erden gününürmeň näme? Dogundan göýdi giden Allah, gasar goýanyň näme? Bagyt berip ýaryny bermäň näme? Ey Allah, ýerde gökde bar bolsaň, al meni Allah. Dowteze, soň ertirde galmady. Agşam ara bilmegini gaýdýan ak maşynyň ýoluna çykdy. Ýöne aýarlygynyň hapaçylygynyň sirni bir ýerde dilinden tapdyrmady. Ene şonu, ol ulaýarlygynyň diýişiniň gatyzadygyny. Ol bir agy duraýsa süýüklüğüň şeýini men goýmajagyny. Onuň maňlaýynyň garaty bolup ömürlük galyny kep gyrydy. Her gün, her sagat bildirip durdy. Şondan soň oğul Niyaz gaýdyp geleli bäri. Ol oňa hen kirmesini, ýigizini türtmesini goýmasa-da, paýyş töwmesini, el gaýtarmasyny goýupdy. Wagşam ol birden masardy. Öz dile saldy. Bu zatlar oğul Niyaz goýul goýurdy. Ýöne Any Sultanyň dilini başyny şeýnemesini görün, ýüregini siňdirip beren okdy. Naýyn sat. Artist bolup, taxna çykyp, ýyly akyl öwredip, torsup geljek şagan ýynesi bolup, ne edip şu sözler agyny alyp bilýärkä? Ýerine edip şolar ýaly dili hapalar göterip ýörkä. Men özüm goşok. Şu söz agyndan çykandan öýden kowmuldum. Ol hyýalyny gazabyny bäs gelip bilmän Any Sultan öýden kowdy. Ýöne mirasy ölün dözmedi. Ol garnak ece edip öýlerine durdy. Hudaý badyr. Yamanlyk eden öz Hudaýyndan tapar. Ýöne oğul Niyaz köşejen okdy. Bir kişiniň durunyna oturun, pek maşgalatyna gelip, özüm aýal maşgal bolup hapaçylyk gurun edýän aýaly ojuda haýran galdy. Ey towe! Asal azyň sırgy başlayan aýallaryň öýleri ekene, wagt günüňizde ýanaýyn bet bagtlar. Sagat erbet sırlady. Oğul Niyaz garym batym düýüşleriň arasynda gezip ýörüşine, oýunun soňam ýödüni epes wagtlap el alyp bilmedi. Soň eýwanyna duran süýselerini, pirini hemem iksany köni bediren aldy daş çykdy. Aşywadyň arky süýji okudy. Köçeler meni oýunmany. Yatan adamyň ýüzüne gözüne gonyp ýörensiň ekýäli, seýrek maşynlary, sapsary gözlerini açarak ýumara gedip oturan svetoforlar hemde çeşme suýal durasmany diýmesen köçelerden dersiň ekýä ýokdy. Ol özüne berilenje köçäriň piýady ýollaryny ilki uly süýse, soňam kiçi düýde bilen seýreşdirdi. Durulganyň töweregine şaşyp ýatan kagazlary, çygt gabyklaryny, awtobus, trolleybus biletlerini kiçi düýde bilen bir ýere ýeşirip soňam uly süýse seýirdi. Ýoluň gyrasyndaky selmedir şaýyrlar garşaşdyrdy. Küde bolup giden tüplükleri kederläp beýleki kwartallaky hapy ýylýan ýaş görecekdi. Bahar pasly bolunsoň köçeler tämizdi. Onun süpürgen köçelerine ullu ağaçlarım yoktu. Yaprak kurması, yağış beyle kurma tuğle geçmedi. Aşkıbadın köçeleri arasında oluyordu. Ona da oğul Niyaz işine 2 günü değerli. Berlin payacakları gül yağaracak bulması, ol iyinzal ömülecek değerli. Köçeden trolleybuslar katına başlattı. Oğul Niyaz'ın inni işini bir yanala gitti. Barıp daydan turmaka, onu süt taşağı bir şeyin deyip oylanıyor. Onun arkaları, boyunları kara derdi. Ağzı dere çıkandan gelin süngenglepti. Ol häzir işten ýerjege meňdemeýärdi. Ýerde ýatan tüýselerim bedirelerdir kidijik kepçedem häli turunnak ýaly onuň elini agyram tarp durmakdy. Ol köçeden geçşek kulturka kimdir biriniň gyýyrýanyny eşitdi. Agyz, oğul Niyaz bu daňdanyň alagaran kysynda özüne gyýyrýanda möýdünokdy. Şoň üçin ýyza arkaýyn aňyrly. Saňa diýil agyz. O sesinden öýlerin brigadiri Abda agydyny tanady. Nira var yan sozan uyruk kolup. Oğul Niyaz salam berdi. Hani neme ölün işin bolunun. O hapa näme? Ol otlar, kağızlar näme? İşleşin amşymı? İýiller yan işe çykýa. Asen bolsa neme ölün eýem. Oğul Niyaz üstüne gaýrylyp durulmasyny geň gördi. Bir men yerim däl. Hani sen yerin? Oğul Niyaz piýilin sözüni ýabyň içine goýdy da aýdan durundy. Şol öz şastygyny aýlady. Ine şu köşe bu ýowy menki. Günne gorkemem gün matarky sataryklarym maňa berdiňiz daý. Aha, munyň bolýar. Ýöne nime bolýan daý diýip durdum özüňem.
Awdy ýa-da awdy eşke diýär maňa. O tigiriniň zaňyny zyňardatdy. Getir bedereleňi. Oňa bederler oňa iş üçin ýergurdy etdi. Awdy bolsa tigirin her şahynyň olaryň birini atyp piýiliň süýsäniň duran ýerine bakawrady. Näçede turýaň diýip ol ýolun bederler şakyrdalyp geçeni toň sorady. Beşiň ýaryny. Bay bo. Gatire, sen gorkaýma. Beýle gatyrem gelme. Kim bilýär, bir şäher möjeklerini gorkaýmalylar. Vay diýip oğul nätisini gitdi. Şäherde möjegim mami diýip howsal sorady. Awdy gözleriniň hersine sönüp barýan ýyldızlaryň birini saran ýaly ýalradyp hem sınrygatdy. Guduzlarım var. Olar neme gülün arada bir gelinmedem ganagy taşlap gidipdirler. Oğul näme sanrady. Onuň derläp turan ýernam ilkä bu ýaly boldy. Soňam lap ýanyp başlady. Hudaý saklasyn diýip parçalanyp ganagy taşlaryň gelin öýdi ýaly erbet galpylady. Mene gorkýan diýip demini titredi aýtdy. Awdy burnuny salyp güldü. Sen gorkma. Sen ýaljak keý gogulagy deýinje maljagalary. Olar bir jege owşap gidiberýärler. Neme bolýan? Oğurny ýöňden tutdy. Bedirem bireýin. Oň demi otly çykdy. Awdy bedirerini alyp durşuna ardynjalady. Neme bolýan diýdi. Düýün awan saldyňmy? Oğurny ýaşynda başyna atdy. Näçe berdiler? Ol ýaşmaň astynan 300 manat diýip eşdirmek aýtdy. 300? Awdy ýene de içine doňuz diňini salyp durdy. Näme bolýan? Şu bilen başlyklanma gursun. Näme bolýan? Ýöne her işiden 100 manat ýygnamaly diýip meňe 2 aýymy bir gonja tokýarlar. Näme bolýan? Galyn bir senne beýlekiler şoma hal berdiler. Näme bolýan? Oğulny saklandy. Ilkeden çykarmady. Daýdymdan soraýyn diýdi. Näme bolýan? Daýdym paýdym diýip ýere gep ýaýratma. Bu hemme ýerde edilýär. Arkaýny işlemegiňe gowy bolýar. Başlyklaryň arkalaşdan olaram biriň bilen arkalaşýa. Düşünüklümi? Oğulny girilge sümp gidenden soňam. Awdy ýokarky gata garap epesli durdy. Oň gowunna bolmasa ýokarky ýwanlaryň birinden owadan girini sıkyp ýerine bulaýlap hoşlaşajak ýaly. Ah, owadan gelin hay. Ah, su beherdine gelin ey. Owadan kelin ay. Awdy tigiriniň zaňyna goşup, ulyly bile aýdyma ýygyryp, seherli işe barýanlary ýylgyrdyp barşyna, diňe bu owadança gelinle ýaşaýady. Onu ýerine almaň arada ne diýdi? Owadan gelin o. Hana gelýär diýip, tunuşurlaryň redaksiýanyň işigini ýüşüp duran erkekleriň arasynda duran aýja da böyle aýtdy. Seredin ay. Seredin erkekler, doýuň seredip diýip, ol bir hili gylykma berip, adamlary işe täderek gelin ýaş gelini bakaýyp durýardy. Oğulny aýjaň sesini eşitdi. Öňüm özüň ýadurak sahyp gelýän geliniň ennamyny derbassy. Utanışdan, hayadan ýa aýaklaryny ıskyny açdy. Ýüzi lap ýanyp, ýüreginiň bir burçundan turan howsaly, onuň gözleriniň öňüni de perde bolup barýany döndü. Ol ýykylaýmakdan ýa-da aljyrap, gülük bolmakdan gorkup, o adamdan diňini doğrudan geçdi. Aýjaňa "Gurgunmy?" diýse de, ýene ýüzünden güpürdäp içeri girdi. "Mala diýsay, gyrnak sen. Aşgabatyň ähli erkeklerini aýagyna ekip bilýän aýdanlar." Hudaý hakladym diýip, ol ýerine geçip ýene deri gaýtman üçin, uly şargydan aýyrman şekmelerini dörüşdirip başlan gelin aýtdy. Aýja garaja gyrrykdan tegilejik güzünni bir taýja teredi ýar bolup oýnaýan gözlerini ýylamsadyp, garaşan bilen Hudaý kessin idi. Şolaň ähli seni görmek üçin o sırada durlar. Gördülerdi, beý bolaydylar. Taňry berdiği bir gaban ya. Şolay sen seýäray. Uç elimde bolsa maşinle gidip maşini getirdim diýäray. Oğlum yaman ogadana. Oğulny üstüne saýat aljak bolýan ýaly stoluň önüne gadalyp duran. Ýaşy epesläwäriniň aýaryň bu sözlerini Ana Sultanyň gepine meňzetdi. Bulan herde başga sypatda bolsalardy, sözlerin ýetleri bilemeň diýäler. Şular saklamaly aýaryň namsyny, mertebesini. Gaýta ilki bilen bular dökýän eken ýöldüriň abryny. Ol ýüzüni näçe tapajaklasa da aýja giderlerli. Hana, Taňry berdiği için ödem gelýär. Ol nasy jogulun ol. Hey, Taňry berdiği.
Ol oğlun ýa-da garap gözüni öpdi. Gel şuna bir degelle. Soň ol koridora gyrdy. Eşitýärmi? Hey, Taňry berdiç. Daşardaky erkekler gördüňmi? Taňry berdiç gulagyny tes kataldy jyny oýnap içeri girdi. Näme diýdiň o? O ýene-de gulaklaryna aparat elleşdirdi. Azajyk durşuny dödeýin. Ol bir gözüni gapara gedip gulagyny aparaty ýerine aldy, garjany koçuklaryna başdyrdy. Ha, inni boldy. Ha, näme diýdiň? Işıkdagi erkekler gördüňmi diýene? O beýletine görüldi. Kir hayrana. Soňra mene de Taňry berdiçe gülümsüp ýalyntyr getdi. Olar biziň gyrnak gyýdymyz diýip ýürüp ýatyrlar. Owa, men duýdum. Ýürüp ýatyr eken. Ödem pordy ýa. Maşyn kakapmy, näme? Ay Aşgabatda it köpelip durdy. Ajyh edip güldü. Ýok. Taňry berdiç bir aýjaň birem oğlun ýazyň ýüzüne garady. Ya, başga da atmy. Ol ýene-de gulagyny giydirin aparatyny çykardy. Batareýa çöküpdir. Agşam helak etdi. Duruň häzir men täze batareýa goýup bereýin. O çykyp gitdi. Ajy edildi. Ay haram ker. Şu dagam aşyk görünüp ýördi. Ýödüm giydirini çykardy geçen ýepdi. Ha gelsin oýnaly. Oğlun ýazyň bulan oýunyna goşulyp gelen okdy. Ol çekmedäki jurnallary çykardy. Beýlek çekmedenim bir deste bolup ýatan gaty konwertler çykardy. Agyr şonu çykat geleýdimi? Diýip ol oğlun ýazyň ýanyna Taňry berdiği şoň gelene garaşyp güýmelen boldy. Ana ýynny boldy. Moskwada sardymy şoň batareýany? Ýok. Olaýja gözüni öpdi. Ýaňy näme diýdiň? Atça diýişini gyzap, ýumrugyny howada galgydan boldy. Ýanky erkekleri gördüňmi? Biziň täze gelinimiz diýip gyrlyp ýatyrlar. Taňry berdiği şoň ýüdütgödi. Ha, düşündüm. Bir ýerinem getirmäň. Bary haramzadadyr. Ol oğluny ýa-da garady. Täze gelin bolsa, ödümde de gerek. Paşollýyň. Bir ýerem gelmesin. Aýjaň bir ýerden gitmejegsinni. Hani saýşeň dokmy? Çay berdiň şöklü. Aýja gözlerini öpdi. Näme şeýin men? Ana täze gelin bara, ödüm ýaş kiçi. Şuma ýumşa ýarajak wagty. Oğurnyaz golejogyndaky demir tandyň üstünde duran elektrik şäýne suwdan doldurup gelmek üçin oğulla kyrany kaçykdy. Aýja Taňry berdiği üçin ýeginine kakdy. Näme hili? Goway aýja, sen şonu maňa bersäň. Men şeýle sonup bütýäw kaňmy da bereýin. Ýol kireýini ödüm töläýin. Redaktoryň fondundan kömek ömmerdireýin. Aýjaň gözýänne. Tirene seýin, ýene soň seninden dälmi? Ha. Taňry berdiç oňa hatam gysmyny zylady. Walla ona nay. Ödüm bara, ödüňe de kömek bererdi. Bölüme iş alayın, okul alayın, başka näme? Bayba. Walla ona nay. Aýjaň gözüli. Hedir etse onu. Ha. Ol ýene-de gulagyny elledi. Gulagynak aparat goşasyk segiryp başlady. Häzir diýdin. Aýja beýdip gadarlyp durmagy bir ýer gördüm ýa-da oğluny ýaz göwüni hiç tat getirmedin diýdimi? Saýdymdan ýan şäýnekleri käsirler kranyň başyna berdi. Gelneje maňa beriň öýdüm ýoýun. Işıkdagi erkeklerin sany has köperipdi. Olaň iki gözü kranyň başyndady. Ýok, sen çaý goýuber. Öýdüm çaý kaçtyrany bulary. Oğluny şäýnegi towa satdy da öýd ýerine geçip hat bile boldy. Dünýär terjurlaryň redaktory ähli işgär ýygnapdy. Şu güne seni 500 hat gelipdir redaksiýa. Şolaň ýekizine de hat üstüne jogap berilmändir. Sebäbi näme? Şeperçilik bölüminiň müdiri saçy düşüp, kellesi sır takır bolan adam, iňçejik murtun typylap şu wagtda seni hat habarlar bölümini işgäriň bolmanyny bahan etdi. Kino tankydy bölüminiň müdiri hatyn köp gelip, bölümde ýeki öz burundan eliniň ýetmeýänini aýtdy. Ata, redaktor on sözünü kesdi. Bahane etme. Öýlen ýüregi diýen, öýlen jogap ber. Eger ýene-de şo bolgusy ýollaşdan göre terkeşip barýanyny göräýsem, meni gaty görme. Saňa bir gün sorak. Redaktor ýüzüniň deň ýartyndan köprägini tutup duran ýaýnygyny Amaly Haşam bölüminiň müdirine tarap aýlady. Sen näme Taňry berdiň? Iň köp hata sen bölüme gelipdir. Näme jogabyňy köp saklaýan? Taňry berdiň derre gulagyny elledi. Ah, näme diýdi? Diýip otegulyň näkile garady.
Dükünlüm, hay, içigara kalmış. Batarayı utordu. Men batarayımı çalışayın. Redaktör elini tilkip koyuyordu. 5 bölüm mü? Yeriňizde ýüze goly hat bar. Şuň başga işiňiz goýunda jogap berdiň. Tagyrlaňyz arasalaň. Ata diýilýän adam ýerinden turdy. Ýollaş redaktör. Ýa-ni bir hilije içi güjüklüje söz aýtdyň göli han, enni gerdişin sölle. Redaktör ýörgökden geldi. Hudaý hakladyn. İçi güjüklü söz aýtmakdan. Meni iş barda diýen. Her bir ýyllap gelin hata jogap bermän, näme işlediňiz diýdim. O çetde oturan hal bölüminiň müdirine diýdilerine. Telbi, senem bir näme işle. Men şenme günem, gerek bolsa agşamlaryna da ýegşenme günem gelýän işe senem gel. Telbi, ýeňserine bilbilen guyrugy arza edilip goýberlen sok gojadasyny ellap oturşuna birden agazyna elini getirdi. Tobe, o da goýaryn garly. Muň ýollaş redaktör gaty askar bilenli bolýamyn ýoňuz. Tobe, sen hele ýazyňy biz bilýärse, ýöne sen geplejek gepiňi bilip geple. Sen meni redaksiyada ynsyňdan ýok wagty. Şenbede ýegşenbede ýa-da agşamlaryna işi sagyryn bolup näme diýjek bolýan? Dogry diýýäň Selvi diýip atademy uzalyp durşuny tezin iterdi aýtdy. Näme diýjek bolýan? Ötüje askar bilenýär. Selvi ýüzüni agun nişanalyan mağdar pişigin kiyar etdi de redaktör diýdiwany mündirip sepelini atabakan aýlap goýberdi. Oturýardy. Men bizaga diýarin kän göründün. O täzen saýra gurady. Jogap ber. Sen aýalyňa gylydyňa diýäňmi şeýlesedi? Selvi. Selvi diýen bol sen zagar. Selvi ýeke bolsa da, eýerse bolsa da her öňgetene beýle sözler diýdirýän näler. Dogry, bir de mölmöller. Bir de awryan madyr. Ýöne sen zagar. Köpçüligiň içinde aýdylýan näler beýle söz. Isleýän bolsaň, söýýän bolsaň, ýeke özüm aýt o sözleri. Atoň pikirini jemleme goýmady. Awa, sen näme üçin men içýän bir wakal piwa makda köpçülig aýdýam. Men piwany redaktörden sorap içmelimi? Ýollaşlamam. Oň sözüni redaktörden sorap getirmelimi? Ol taňry berdiği üçin yüzüne garady. Olar ho, awtyrlar. Men haýsap durup sen gelme diýip çykaýyn. Näme diýdi? Diýip taňry berdiği üçin de gulagyna aparatyny ýapyşdy. Köpçülik oň sözüne pakyrda berdi. Şeylemi düşündüm diýip bol merekany ýene de güldürdi. Bor, bagyşlaň. Näme diýen bolsam, ýöne jogaplary şuň ýadyňda şu ýere beriň. Tamam. Taňry berdiýip aparatyny sazlap durşuny redaktoryň bu gyzdyň sözüni belläp garlydy ýerinden turdy. Dogry aýdýan ýollaş redaktor. Aramyzda bir ýaşgyz bar. Emma ata sen, Selvi senem, arçaňlaşyp durmaň. Eders, näme iş boldy eders ýollaş redaktor. Bu gyzdy ýan kaýdyşyňyz ýaly elimizden gelip kömek ederiz. Redaktor ýaýnyň gözüni aýyrdy. Sen gal. Ol oňurnyada otur diýip belgürkedi. Getirip beren jogaplaryny maşinkadan geçir. Gaýtadan öýlerini gol çekdirip aýyny gününi ýüzüne goý. Jurnaly belli, Hasan geldi, gaýty bölüme geldi. Hasan jogap berildi. Eger sıkan bolsa, planjy ýylyň plan aýyny, jurnalyň planjy nomerini çykdy diýip berdi. Sen şu jurnalyň redaksiýaň aýnasy bolmaly, tamam. Oğun niyad öz yerine varınan aýjal gap geldi. Agyp, tamam näme diýdi? Oğun niyadan tank boldy. Kim? Redaktör tamam diýdimi? Hawa. Şoň şeňe bir tamam diýip attakdyk. Masgaralar bir tapar Türkiýe gidip gelýärin, aýnap, ulan dilini gepleýän bolýar haýran. Oňa şeňi taňry berdi geldi. Hey, işgara galmaş. Täze batary goýdum. Ol aýja soň oğun niyada garady. Ne ettim? Dogry aýtdym dämi? Men ulan barynyň piridirin. O näde redaktoryň buýrun jumysyny bitirjek bolup şaýa söýrege dönüp bermedi. Bölüm müdirleriň ýaparylyp ýazýan jogaplarynyň ýüze goýuny maşinkadan geçirdi. Huzurluk bölüm bolup işleýän adamdan bukça boluş dursa gyzaldy. Jurnalyň ýokurdyna hatlar diýip ýazdy. Hatyň awtory gelen ýygyny berlen. Çykan wagtlaryny bellemek üçin dik sylykçada da bir uzundan bukça alyp arkasyna adreslerini ýazyp goýdy. Bugun ol saýwy magmettel ýerler hatlaryň adreslerini ýazyp, soň olaryň içine hatlary enni gan jepläp salyp başlady.
Atlaryň jemsany 200 boldy. Poçta eltip şo ýerden taşlay diýip aýjy oňa gowy maslahat berdi. Şo ýerden Keke bazaryna baryp bormy? Aýjy oňa bazar barmagy ýolun salyp berdi. Näme aljak? Ay daýdama çaý bilen içeri ýal kişmiş bolsa, oğul niýat näme sotundy? Nasat ýanyň ýanyna bardy. Daýnasyň gowmy? Awy özüň atşak munasy diýip bazarda ýygyp ýören 2 tany ýetginjek gülüp oň duşanyny geçdi. Nasat ýan urdu, çilmem çekýändirler. Çilim çekmezmi? Hep olan yerinden gelen kara jürjen gıygırdı. Başka işlerim ediyendir. Bu odunca. Oğul niyazı geplere kulak asmayan yer görüntüdü. O gepler o at tolpan yüreğini sağlayadı. Yaşıl içmeğini gelbeğe yarıp ağzının aknasını dökmen. Özün şun olsa yeniz dağın al. Gelin lap lap yan yüzünü ayet öyle tuttu. Allah can. O dıştırmır görebilmesi yaşlıdır. Yoksa her hili gepi yatıp, o vakitseler, bu da aytaklay bolsun sanırlar. Yara olsa garrı için. On yarın sözler gelmedi. Nasat yani yaşlı, nasını kaptara zıttırlattı da, doğduğunu bir kayta büdüp yatıp yeni tüykürünü. Ne açaz gerek? 4 sansi. Vay tuğu, marına hızır, 40 manat. Oğul niyaz nasınım, satın alan çilimidir kişmiş keştetinem, salafan haltazıqarlı da zoomkanın düyün attı. Son ors bazarına varıp, bir tegelek tamdırnağını, 2 kilo yağlı fıgretin aldı. İşte çay içmek üçün yumsuzuk bulkozuk, qatlama kempi udallı. Ol daydasının beginizigini biliyadi. Yüreği basımrak öy etsem diyadi. Men hulugan gülü. Ya mirdanın bir haber geleydim ki. Ya öýüdi gelecek mi kadiyem oylunnu. Ayza çay içilip oturka, gep uğrunu öýüdünün götün ağısam görün düýşüne aydıp berdi. Men gayr täzeden gelin bolýamyşym diýen. Öýüdümim, ah fatary, berutşan, aşakda adamlar, ayca deyip gıygırışyalar. Biri mektep laňan hakýamyşyn diýen. Mektebe girsek bolýan göli, uýunaydım. Telefonumuz bir çıngırdyya, ılgadım, yetişmedim. Gaýtadan jaň geldi. Oğlum, vay bir begennim, balajygym ne beýle geçdiýsem, meni şäher upröle niýe goýberdiler. Bir ýere awşamary diýe. Yaman begennim, edil usberetim geldi. Buğurun oğlunu yadı. Hol awşam göründüğü için yatlattı. 2 tane adam yüzleyeşek, hoşuma aytıgır. Gelnece, düşünde adam yüzleyeşek kovulu neyem olur? Sen kovulu yalan mı? Deyip ayıca gazaklanma öyle soradı. Sattın mı? Men korkup kasıp sıgıra münyen. Ayıcağın yüzağırdı. Ey ne bileyim, kova değil, ya betvaht olursun, ya ölürsün. Oğlunu yadın yüreği, gıykım oldu. Ol yüzünü yerden kaldırmadı. Ay, düýşe ynanma diýip, aýda paýçylyk eden boldy. Emma geçdi. Oğul niýaz ýalyn sözläp biljek däldi. Düýşüň ilki birine o adam doýurdurmaly. Soňam dogryňy aýtmaly diýip, onu güp ynandyrypdylar. Öň bir wagt bir ýaş gelin düýş görüp, bilgiziň ýanyna barypdyr. Bilgiz aga, düýş görüp beriň diýipdir. Men bir goňşym düýş görüpdir. Öýüp tonyp gelip bilmedi düýşünne, her göğsünden bir saga möjek sowaryp durmuşyn. Näme luka diýen. Bilgizem, goňşy ýeriniň geljek geliş hünlere şerni 2 dogry bolar diýen. Sagaňdaryny çekip ýören gelin gaýtadan ödelenipdir. Bilgiz aga, şo düýşi men gördüm, uýulyp dogrymy aýdyp bilmedim diýen. Bilgiç bar ol sözünden däýenmendir. Geljek geliş o wagtlar goňşy geliniň 2 dogry bolupdyr. Ol niýetini çykarmady. Düýşüniň ýürügini mert kabul etdi. Abry bilýärsiň. Ýülmem ýaman zat däl, müddetini Allah jan abry bersin. Ol howlukdy. Ýöre näme üçindir? Aýjy ony işleme goýunokdy. Onuň ýadyň öýde meňe meni işlejek, maňa azık piýat gelirmi diýip bilenokdy. Onu da ol gyssan ýanyny şalazy duýdurdy. Gelnije, azık işim garly. Sen ýanymda otur, men işleberin bormy? Aýjy gaýta arkaýynlandy. Agy, sen işe geldiň bäri, biziň erkekden biri näme boldy? Ýöne ýürüşäýdilerle. Ýa-ni sen poçta gitdiň göri redaktoram, urunmasaram, bölüm müdürlerim gelip sonra durdular gyýy. Nire gitdi diýip. O niýe maşyn kızny ýuwaşa şarklady oturuşyna. Ýadan jogaplaryny getirendiler diýdi. Menem egrini aýdynda gyssyny ýandyrlar. Agy, ulun katyn patyn gişi däl. Ýüremine aşyk bolany men diýerler agy. Ol ahyr öýgörüne ýetdi. Taňry berdiýi şähaňa bagyşlap
goşgum ýadatdyr. Aýza aýtdy diýme. Gelip maň görköýe ker pahir. Şo bolýar diýse, 7 çağal ýalym kowjak diýen bolýar. Onyň pikiri bir öýü. Bir her küdüşün ýorgudyny. Bir maşinkada ýalyp oturun hatyna ulanyşyn. Ol aýjaň bu gepini eşden okdum. Agyr ýene bir ýigdär heni ideýe. Şuň gepleşip bolmazmy kadip gelenden biri. Onyň başyny galdyrdy. Erti durunnyň arasynda göz goşok. Sasy bu ýürü. Bu gudun ulun bar da ataş diýip şolama ahlak ediýär. Ýöne bulyň içinde amatly Taňry berdi hiç. Aýjanyň gepleriniň bir uzy Onyň aňyny ýetirdi. Onuň aňly şeýdil Anhultan ýaly. Aýja da onu hapasyly götürleýärdi. Onyň sızm etmedi. Gelnise bagyşla. Şu gurrun hem üçin men ýanymda diýen. Aýja gülle. Meni goýun oklara. Onyň ömrüni etmedigini etdi. Ol megerem ömrüni iň uzun sözlem aýtdy. Mene ýanymda ýaňy düşen gelin bolup sen gyýdyň işlese ýyly şu gepler diýdirmezdim. Ol öz sözüne puşman etdi ulun Aýjanyň uğru bolmady. Men ýigit küýsep del, garyp günüm üçin işe geldim. Diýmedigimi baý bu, muň dilli jedigini Aýja denen soň taňry berdi şeýle. Gördüňmi? Erti sen arkaňa arandyn. Ýaş gelin bar diýdim. Awren taklalyň diýdim. O ýene de gulagyna aparatyny dödüp başlady. O gözü bolsa bu geliniň pisse ýaly salazy sygylyp duran gyrmyz dodaklaryny. Aýjaň diýenlerinem oýlun. Men seni gossam ok. Bu adamlar haramzadadyr. Seni allap asmanyny kakarlar. Şoň üçin o işe garady. Men seni öýüňe dugurdyň. Öýüňden işe alyp geleýin. Gerek diýsen öýüňde de baraýyn, bomy? Onyň ýüregi ýarly. Sag bolun, azary galmaň. Näme diýdin? Ola pradyn öňünde. Ýene gaýtara. Azary galmaň diýen. Düşündüm. Şey diýemi kaňam diýdim. O geliniň edil garşyna geçip mydyrmy edip başlady. Dogry diýen, ýeke bolsaň gaty kyn bilýän. Men ulugydım ärinden aýryşyp geldi. Şoňa baý azar berdiler. Iň bärki Sädigiň garawly bar. Gurbana 70 ýaşynda. Şolam diýipdir de, beý bu adamlary. O ýene gulagyny elledi. Uý ýok da, çağaň barmy? Sädigi ýerleşdirme bolsa aýday, ölmeden küdür. Onyň maşinka işlerini bir ýüledip, buksolaryň daşyna adresleri ýazyşdyryp başlady. Tüwelimi, ýerine owadan eken. Taňry berdi, oturup uzaryp, onuň edil maňraýyna jaýlaşyp oturdy. Soňra bir gelimle tanışdym. O işe garady. Hiç kim ýokdugyny bilip hasam ýylym sıran boldy. Hay owodana. Ýöne sense ýok. Onu özüm sen gatyraýmy sense ýok. Ýöne ýeli owodan näleken. Ondan benim taşlaýdym. Sen özüňmi owodan, ýeliňmi owodan. Oňa ýa-da sykdy. On badamyň gurrundan ýaňa ýüregi satla bereýin diýdi. Ol gidesi gelmede kranyň başyna baryp elini ýüzüni ýuwdy. İngilken şerem, redaksiyada şol adamdan özge inglertiňek ýokdy. Iň bärkisi Aýja diýen gaýdypdy. Ol sagatna garady. Sagat ýaň 5-den işleýärdi. Taňry berdi şolda oň stolunyň garşysyna gaty ornaşyp oturdy. Hiç kim ýokdur görseň diýip ugulen boldy. Diňe ikimiz şeýle bolsa gowy. O näs paşa gitdi. Men oturarym gaýdy berim. Taňry berdi örgekden geldi. Yok, men seni uğratsak diýdim ha. Häzir men gaýtsam, şu ýeri biderek adamdan dolaýar. Yok, gaýdyp bolmaz. Men tejribem ýetikdir. Öň elimden kän alırdım ırsgölymy. Oğul näde haly islemedi. Daýy. Häzir gaýnagym gelmeli. Göz ýerinde baraýynda. Taňry berdi şoşal boldy. Gaýnagym mamy? Häzir gelmeli. Şu ýerimi? Düşündüm. O işe goly bardy da ýene ýene öldü. Sen şo bir wagt ministriň görünmäsleri bolan ata haýlyň geldi dämi? Men onu gowy tanıyan, erbede adam däldi. Ýöne aýaly ýaman elbet. Gedegen ýerdiler. Şoň inisim mi geljek? Ýok, daýym. Kim diýerler ona? Ýazyw. Düşündüm. O kabinetine tömüldi. Soň eli papkar gaýdyp geldi. Men sana bagyň içine garaşaýaryn. Bir salym oturar, soň uğurda aýaryn, bomy? O niýetini çykarmady. Diň o giden soň, "Toba" diýip boldy.
Ol işlerini bir yüzledip, ağacık dıyydın ettim görün. Yine de aycanın sözü kulağını yaňdandy. Ya maskara bolacaksın, ya da öleceksin. Ki adamın yüzüne de beýle zat aýdyp bolarmy? Hudaý takladan. Ölecek bolup duran adama da şükür ýagdaýyň gülýaljak. Yüzüň gözüňem gowja diýmeýälemmi? O niýazyň göwüni birden ymzap gitdi. Ol şu aradalaryň, şu gep gurunlaryň arasynda ölüp gidäjegimi dedi. Onuň göwüni häzir merdaryň diýdaryny küýsedi. Gal hirdi däle. Ýekezi tapar görsem, soň ölsem Allah janyp garlady. Eriz merdan taýyň taýykdyryp, sen nirlerde utlap sulap ýördiň. Sen gaýratly, namusly är bolаңdy. Ýön daşyma doluk bolup ýöreňdi. Men şeýle bolmalymy? Merdan. Menin Hasan Açenni uýonsuz utanışly adamdan gyzaratyna goýjak sen merdan. O zatlaryny ýygnaşdyrdy. Indi her köýe atysayan ýürek ýokdy. Misli öýe barsa başynyň bir bela iňejek ýaly. Birden oň ýadyna her kadam düşdi. Ey Allah. Adamlar ne edip beýle bir haya bolurka? Ulary peýelini gaýtarjak ýokmu ka? Erki adam bolup telpek geyip, garawsy görüp, bir naçara ne edip batyranyp bilýär bolar. Gyýdymma, gelinimma, aýalymma, Hudaý men ýyly edenmi özüme basar diýip pikirden oklarym kabulur. Onu diýsem, gyýdym ärini aýryşyp geldi. Görünen ulagat ýa-da otyra. Ya bu durmuşyň asly şeýlemke? Eden gidip görmerimke? Daýdan beýle, Ana Sultan beýle, aýja beýle. Sen bir de başga edebe öwretdiň ay elejan. Sen bir de hayam, namusym gidenden janym gitsin. Namusly ýaşanyň ölüm ýaşdyr diýip öwretdiň ay elejan. Ol redaksiýada işin himnede oturjuna Pol Tüpürýän aýalyň geleni bilmändir. O salam berdi. Men gaýdy berýän daýdy. Pol Tüpürýän garrajaýar on salamny aldy. Aman men keýgim diýdi. Ne bileýin? Başlygyňyz otur diýmedik bolsa gaýdy ber. Oğul niye diyor kuzuk? Eğran yağlarının başına attı da torunu sunkon yerine aldı. Sağ olundaydı. Sağ ol kıydım. O bir yaş yerine dönmedi. Dur hele yeke gitme. Ol oturuşları stolun üstüne kallaştırıp yörün ağıtığına kıyırdı. Gelli can. Bar gelineceğine durulga çenini uğrat. Yeke gitmesin. Oğul niyazın yürüğünün düğü yağtılıp gitti. Yön tezini sıkarmadı. Gelinece getir torunu ver. Ol terkesipsik durulga vardılar. Gelli aňyrdan gyýgyryp geldi. Ýene eltdim, mazal awtobusum geräýdi. Gaty begenini mündirdim görün. Näme diýdi? Ol ýol boý aglap gitdi. Göz ýaşyny maňa görkezmejek bolýar-aý. Beýke daýda oğluna berekella diýdi. Wah, niye bir maşgala. Bu söwüşe işleri köşe awtobusu düzür ýalym del. Elbetde diýer urwadarda güzüran bolsunna diýdi. Oğluna asyk duran işikden öýgirenine, iki tane aýalyň özara gürleşip daýdasynyň ulary häber ýanyny eşitdi. Bazarlar gaty galdy. Gün görýär bolmady diýip aýalyň biri aýtdy. Beýlekde bir nime paý gürledi. Ey muňa da şükür. Uruş galmagar dawa ýok, ýurt parahatçylygy, ýyl agdy birligi her zady degi. Wah, o diýeniň dogryly. Ýöne halk ýerbet. Işläýin gazanyny ýan ýok. Her kimiň ýerine taýýar gerek. Neneňme bir kişi gowzy ýaşasa, bu ondan dat bolan günne görüp bilmeýän kän, görüp bilmediň göz çykdyn. Ol salam berip içeri girdi. Amanmyň. Daýdasyň tezi hata minnetli çykdy. Eger tergider urgony, agşam gelir ýörgony. Şu aladan gideni, gelinde bolluğumuz däli, innekler ýeriniň däli, hökümetiň heleyi. Hökümet helini görýär bolan. Ol salam heli üçin dyýdepen gelin azgyrly. Bar, inni bir oturma, maşşarlıp, çay koy, nakar şoret. Oğul niyaz bor dip basatdı da, eşigini çıkarman aşkana yaňdy. Çay koydu. Son eşiklerini salsırıp gelip nakar atardı. Şaynekler demledi. Daýdady şüýün aran rahatlaryny getirip, onun öňüne koydu. Buluň näme? Oğul niyaz basatdı. Daýdady hazır gozur düğünçe gaçdy. Bir de adam boljak, bir de daýdam bar diýjek. Diýdi de bugün şu ýeňden aýlady. Taşaň üstü boşdy. Baryp günür tuan kişilerin şaýyň käterin ýygnylmandy. Oğul niýat käteri şaýnekli ýygnady. Taşaň arasylap getirdi. Şaý çörek kişmiş kişde goýdy. Baýdyryň aran kemputlaryny o odunca gaby goýup getirdi.
Tarım geçmekkäde orta nahara berdi. Daýdasy nahara egen başyny galdyrman oturşuny ýene-de diýerini gurdy. Günülen gidip getirýärem 300 manat. 4 işläp, zordan 2000 manat berýär. Yarım aýda. Hiç ondan iş boldumy? Aýallar ağızlaryny açyp galdylar. Ahyr, biziň adamymyza bir aýda şonuň ýarynlaryny ok. Toby di, şükür et. Beýlek akma pras köýnüne sığman oturan owadan gelinem gözüni gaşyny ýönetdi. Dogry-aýdy. Inni 3000-e 4000-e näme düşýär? Bir ýurtda dururluk galmady. Aýallar taşa ýerlerini tutmanka daýda şekilli. Men näme boldum? Agşamna badamlarda işdäbämi? Näme? O geline gıygardı. Yigine gıyır kırnak nakarını sowap durmasın. Aleket. Oğul niye daydasının ağrı gözünü görsüdü. Yaşman aslından iyinde deydi. Ayarlı yerlerine döv varanı söröklerini taşağın üstüne koyup bereket versen iyidik deydiler. Al yigine ay. Daydası atını yoğru sallı. Günün batıp barayan vakti her kimin mün işi var. Her kimin sen yari işti derler. Al haberini bir gelinlen. Horra ayal gelip yanına oturan gelini baştan ayak sıyınladı da yuvuşaydıp başladı. Yani gaynına da ettim. Kıydım çıkacak. Kudura kıssan ya. O sani yakabilen 2 pommahanı boyun alsan. Oğul niye boyununu vurdu. Daydasına bakan yerini tuttu. Daydam ne emediyse? Daydas sögüden saltırak soğularını isleyadi. Getiriver. Yönü kıssagıdır. Ne çoğun gerek? 10 gününe bulaysa. Daýrasy ýylamsyrady. Eş kyssak diýsen hakam ýokary bolar. Şonu maýdaýyn. Horgin alasy jylgyrdy. Bu gyýdyň ýeri tüweleme gyzyla. Oňa näçe diýse durar. Borda bolna. Ola ýak çykyp gidenden soň gelip owadan geline getdi. Mene keýgim size bir neme kömek edeýin diýdim. Eger razy bolsaň öýden şeridi boljak. Häzir näçe alýanyňa bilenmok. Men aýyňa 5000'e bereyin. Şo pula ministerliğim alıp bilýänlerler. Oğul niyaz başını yerden götürmedi. Sen gıyı Zahan Sultan, ayağı vur yetsin. İşe girip çıkıp durmağı mansat dele. Zahan Sultan ağzını tuğladı. Görün. Menki her kıvır aytmak. Yelim burun yerinden tapılya bu vaat gırnak gereğin olsa. Men dözmez olum son aydiyan. Hani gelin hoğluk mu? Sen artık mıs gelinini bir aytmalı ele deyip daýdasam 2 gün sürägeden gürledi. Oğul niyaz oňa pişirdi. Men sen öýüňde näme iş etmeli? Zahan Sultan oğudun yüzünü meher damayın ýan gözlerini balkyldatdy. İş bolup işem ýoklugy, ýerden barsaň şagalar naharlap mektebi ber, soň daýyň işi ber. Olaryň ýygyny ýygyşyr. Günörtan öýlen nahar atarıp, ýyly biçiren soňam ýygynaşdyryp gaýt. Aýda da her kaýdan baham bolar. O gerne gyklandyrmak üçin gowy bolsaň ýylyň geýmedik köýnegini giýersiň. Ýylyň iýmedigini ýersiň. Biziň galyň asanymyzam bagarry kiňede bes bolar. Oğul näçeden çykarmady. Görüň men gaýtmak diýip sözüni jemledi. Oğan Sultan oğluny götürüp içeri girinden turmak gürü boldy. Aýyň aýagy bolsa aýag eken, gara şaýaryn. Oğan Sultan murady oğluny ýadyň guzugyna berdi de gözlerini ağlardyp taşaga garady. Ahyr, gowy şörek ekenine azajy galaýyn. Ol oğluny ýadyň gysmyny jyrady. Ahyr, sen gaýtyr taksir işleýänmi? Şonu gösterýärler. Ýumşaçyk şöregi agdyny ýema bilen renkini bodaýmaýyn niýet bilen garan Oğan Sultan ýüzüni kürşetdi. Way, şo aýjy bilen işleýänmi? Oğluny ýaly başatdy. Way dowun, ýaman hapy heleydir. Eğer sortlap ölüne, ol her ýerinden birini dogran küntä ol. Innem Taňry diýdimi, biri diýdimi, birine erkele ýalymyşyn. O Taňry diýenim 10 sagaty barmyşyn. Buluň düzgü däldigini bilip, oň aýaly sagalaryny alyp bulara barýa. Urupmy, depipmi, gapylaryny açdyrýa görse, maskara ikisem ýalan açmyş. Ola ýalym düýtmüde diýe. Aýjany soňam künti, eğer melinden almana bildin, meş 10 sagada eýel getdi ýa-da gapyny çarkaýap gaýdypdyr. O sagalarym o heder edip güllü. Agyr, hakyt, aýjak öýüni tolduryp gaýdyr eken. Agyr, şeýle bir gowuk bolupdyr, sen goýaý. O hele yeminne, ola ýalyň gorkusyny, o ýer çekmiş, bire geden okmuş, ýöne hele tap berýämiş. Oğan Sultan işe bakalgady. Wagtym, men saklamaň, wagtym boldy.
Ansultan gidenden soň putu daýdy, gelinin getirin atından atdy. Haram baytarlar. Yok bolup gidin-de. O geline gözüni alartdy. Näme bolun ýüňüne çaýna har goýup iki dowup bir galanyňmy? Yok bolsunlar. Günü bilen diýişimiň şoruny sorup otyryn. Nahar çaý getirip berýän ýoklu. Ondan howlukmaş tükürdi. Alınlary soňuşlaryna yaranlar. Guruju göýüküm. Muny dünýäň kine marapdyr aş berjek gali. Nasyle nas uğramışlaryň. Munsi şirim diýip alanam awuluk. Ol niýe daýrasyna yaranıp bolmasyny bilsedi, ýerini çykarmady. Getir herki awulugy. Ol Murat şu gözüni ağardyp garady. Muň ýejesem Hasan görsen gapyçy. Ýedip iki göz taşakda gäwşäp geçen. O gelini ýene de sabırsyzlyk bilen gyýgyrdy. Getir awulugyny diýen. Sen bundan içimi telpek bilen tyrana döndürdi. O ýene de gyrgyr gyýgyrdy. Getir artyp, içim akdyla. Häzir oğun ýagyň dünýä ödedi. Ol Muratçyň garny doýurup ony gol özügünü appaksy düşüň üstüne ýatyryp daýdasynyň häsen diňläp allygyna ýaka geçdirýärdi. Maşynyň bir tadyrgyny şygy onuň ýürek urugyny sazlaýardy. Erteden bärki argynlygyny pelle edip asmana usurýardy. Nehip bolsa, merdanjan sagaryp gaýdyp gelse, biziň Muratçan ýer bäbejigimiz bolsa, daýdamyň gülüp görmedik günleri döwri çöwürlüp dolansa. Ey Allah'ım, gurbanyň gideýin. Men seniň garnagyňdyryn. Ýöne sen meni garnak etme. Garnak etseňem, merdiň abraýyň garnak et. Meni biýabraýçylykdan ýaman pärlerden, erbet niyetlerden özüň goru. Ol şu günkü ansabyna bap däl ýagdaýlar teljerdi. Ansultan ýaraz etmeli. Aýjy bilen nähir bolmaly. Taňry berdi işden näet diýilmeli. Ol adamyň özüne ansap gelmedimiki? He yumruk ýar gelene de beýle üstem etme bolarmy? Ol ody özüne etmese keteke basyp görmeli. Belki Hudaýym oň göwnüne rahim eder. Meni şeýle bir abiterlerden özüň aýa. Garnak, ay garnak. Oğul ýar maşyny toýdatdy da daş kotoga çykdy. Daýda gary der bolup sürdü. Ýegina. Çaýym çaý. Aç etdim diýin. Kişmiş kişdänem heň şun ýürütallym. Daýdasy alyndan süýlen garasy bolup duran ýüzüni süperdi de uzundyň gägerdi. Ey Allah, beren günüňe şükür. Oğul ýaryň argyn ýüzi ýatylyp gitdi. Ey Allah'ım, daýdam ýüregine de kanagatlyk ber. Oň göwnüne de sahawat sal jan Allah'ım. Daýdasynyň beren günüňe şükür diýmesini oň ýüregine mehriň, rehimiň zerrejiginiň düşmegi diýip düşündi. Näme? Diýip daýdasy ýylgyryp duran geline gatyrgany. Çaý içermiň. Daýdasy ýatsyna geçerdi. Näme meni ýarzak bolýarmy? Oğul ýa aşkanada azıcık eglenip geldi. Soň daýdasynyň ýanyna diýretdi. Daýda. Daýdasy agzyna tanlasynyň pinegini görüp meýmirýärdi. Ay daýda. Näme bela saňa? Artak çökme ayçın. Barmadan alın. Oğul ýa oň elinden tutdy. Gel men seni suwa düşüreyim. Taşyňy ýuwup darap bereyim. Täze eşikden gidiren ýoksa gelin gideniň ýanyna. Daýdasy örgökden geldi. Ýete gorra bol salaty. O ýerinden galyp nasyny tüftana tükürdi. Täzen mewjally. Näme ýuwunup ardanyp toýum galmanlar. Süleýmanyň mülküne ýeka balam türmede şüýredi diýip gelin tiräýinmi? Ärim türmede şüýräp, ýygyň tozdy diýip gelin tiräýinmi? Ýygyň ýuwunusyny ýyp şän diýip gelin tiräýinmi? Balamyň ýygy turdy. Zürriýat görmek diýip gelin tiräýinmi? Ola gyrgaşlady. Bolýa, sen gelin tiräýäň maňa deregem. Şo browa ýeter. Daýdaňa gelin tireme gerek däl. Daýda diýdi. Nadıl bolmaň. Indi merdanjan geler, hemme diýerler. Gel düşmana sıramyzy bildirmeli. Ol ölmekden oga özüni bejertmäge gitdi. Butu daýda töwürüň termenini. Häzir eline agramrak zat düşdi, gelinin saljagy meň dedi. Hey diliň gurasyn. Aklyň bar satdygy da guş kelli. Düşmana sır bildirmälip köşe balaksa çykyp bermeli diýjekmi? Men ýüregim näme diýe? Sen ýüregin näme diýe? Ah pelek. O maňlaryny tutdy. Sen garnak köp bilmiş garnak sen. Sen merdanyň gaýdyp gelmejegini bilip dursun. Sen merdanyň adam çykmajagyny, özüňe äri etmejegini bilip daýda. Oğul ýalyň gözleri petrap dili surly.
Vay Allah'ım, Hudaý diň, dilinizden alýan sözleriňiz oğulnya daýdasynyň aýagyna çökdi. Maňa bir danty ýeke demem gerekdir. Mirdanyň ýaşamajagyny bilsem, şu wagt ölerin. Dünýäň ýüzünde ýeke umydym şoň başdykly adaydy. Jegy diýip puta daýda agzyny burup başyny ýaýkady. Men beýle köp bilmiş görmedim. Hudaý, maňa görkezdiň beýlekler bir görmesin. Oğulnya ýene de daýdasynyň yaradan täzeläni duýdy. Soň sesini çykarman öz otagyna girdi. Emma aýagy ele maşyna barmady. Daýdasy öýrün täzen mewzully. Sen zagat ministriň oğuluna bararyn, aşkybadyň ortasyny şaraňlap duran jaýy eýe bolaryn. Bir elim ýagda, bir elim gaýmakda bolar ýüpek ýaly. Meskiwany utaryp gelen oğlun, on garryn etsem, açtam aýamda, ýumsam ýumrugymda bolar. Baý sürürne diýip gelenseň. Men ýüregime şu ülhüýdi çykan ölsün. Şu maňlaý garanyň ýüregi kerselsin, garagaksyn diýip ot salýan. Oğulnyaz ömrüne ilkinjige de hatyrata batyp, gözüne uw kelmän geçirdi. Ol beýaşyň ýaryny zyňyrdamasyn diýip, sagadyň düýmesini öz eli bilen bastdy da işine köçep sürmäge uruldy. Daşary garanky bolmady. Oğulnyaz üçin ene doğup döräli ýeke bolup Ağlı dağdan daşarda gelmek diyen düşünce ağına gelmedik. O gelerem gerektirme ütmedik zadıdı. O löyde olanına ədimini yeke edermedi. O adamları ne mi diyden rehimdardı. Eğer enesi şu vaat öyüne gelin gelse, şonu ağlar okun öğreyen sakı yeke koyvermedi. Ölüm orta yeke koyvermedi. Daydasının görün adarına değil. Onu oğulnya daydasının elbet yağda enesinin koğulunun görmedi. Onu şehrin debinden, düzgünden gördü. Öýlerini näse aýar geldi. Bir ýeriniň ýanynda da ýa barlar ýa ýugurjy ýok. Gaýta olar näse ýeke urdurar şonşa ýagyş urýan olar şemeli. Aýja diýki, Anpultanam daýdasam ýeke. Daýdasynyň iň bagtly wagty ýeke galan çagy. Iň bärkidi Anpultanyň ogly Muratçyk näme? Şolum ýeke bolsa öz başlygyna oýna wazyny oýnap, gün bir ýaryl otyr. Işykda sömülüp duran garany görüp Oğulnyazın depesinden gaýnak uýrun ýaly boldy. Ýyda çekildi. Gelýärmi? Erkek adamyň gaňartyzy oň bediresini elini gaçyrdy. Ol ýyda gaýdy bersem kädiň netdiren bir kädim gaýra çekildi. Böyle gorkma. Kimsiň? Men atdy. Brigadierligiň tanady. Uýdaý sizmi? Men bolmany hem kim bolsun? Ay öwrenişýän şaň ýanynda bolup ünlüdüm. O yatıp durdun mu düş piş görmän. Ol yerini Oğulnyaz'ın yerini tuttu. Gelin yerini çekip aldı. Eber Bedreýany. Eber Bedreýany. O Bedreýany yerini alıp tigirinin şahyny ýerlerdi. Walla näme titrep durdun tawşan ýaly. Bu bolsun bilen bu ağrı dağdanına, asmanyna kalkıp gider şäher möjekleri. Möjek diýen Oğulnyaz'ın ýüregi ýene de bükülläp başlady. Ola dağanyň ýanyny bulanyny gatywurdy. Şöýden soň bu adamyň gelmegini kimem görmedi. Brigadira, näme aýyp barmyşyn? Awdy Oğulnyazym şalt önümli işleýärdi. Ol uly süýsen iki salanyna piýada ýoluň epesliğini arassalýardy. Ýöne onuň bir bulmaýan ýeri iki ýollaşyndy. Alyp gel tüplükleri, akydip dököýün. Ol tüplük atyp gelenden soň bir hilje boyunny burdy. Düýün kupuly akalenler soň. Oğulnyaz ýerden çykarmady. Ey diýip awdy ýerine hökdi. Hiç koyun oklar da bolmasa o süýse güýmenen boldy. Bolmasa men häzir öz jüýümden goýýyn. Soň ikijigimiz hadaplaşy berer. Oğulnyaz diňe taňyr ýalkadyn diýdi oňdy. Awdy hasam açyldy. Bu wagt taňyr ýalkadyna bir kile daşam beren oklar. Daşam häzir ýerlen aljak gol jüýüň şökärler. Ol Oğulnyaz edildiň ýaly. Girilge şeni uratdy. Bedeleriň bagyny şakyrdyp oň eline berdi. Şonu Oğulnyaz ýat adamyň gödek eliniň eline degenini duydy. Ol bedirän taşlap goýberdi de gadap bile brigaderiň ýüzüne garady. Awdy gödekli ýylgyrdy. Ol geliniň gözlerinden tysrap giden owady ýüzüni çirkidäň berlüsünmi ýa-da ýatyýaz etdimi gaýra çekildi. Sag bolun. Awdy ýalym ýülmetdi. Bolmasa erti çykmaý. Näme Oğulnyaz howzula aplady. Badam meni işten çıkaraýmasyn diýen howzula oň öňüm şiýri ennabyny dergetirdi. Ay bolmasa özüm arasalaryn
Sen ýöne gadyrym bilseň bol. Oğulnyýa sesini skyrman girilge ýöneldi. Abdiýanyň guşuşdy. Ol tigirini şakyrdadyp, hiňlenip mes bolup taňdanyň demine siňip gitdi. Oğulnyýaň öý pralnyýetine köçe tüpürýän bolup, işe girmegi, inni oğulny öýerip gyýdyny skyryn adamy üýtgeşik duýguly arady. Ýa-da oňa bu gyýdyň ýagdaýyny aýdypdy. Özüň gözgürek bol. Eğer al kaşlar bejerýän ýerde ýatýar. Gaýny netetirýeki, maýyp garry. Başga bir ýeklejegi ýok. Hostaram özüň bolmaly edi. Ýadyň bütün näme düşünür, abdyň ýürüne rekimde elle, hazyg goýdy. Ol ilke bir gelini görmegiň arzuwyna çekdi. Göründen soňam, ol däli diwana aşyk boldy. Onuň brigadasyna dürli ýaşdaky aýarlaryň 14-si bardy. Olaram köpüsi ýaşy duruşan diýenlerdi. Arasynda ýaşraklarym bardy. Olaram Abdişka diýip brigadir aýnadylar. Ol gelinleriň 14-si her aýlykda, her awanysda oňa 100 manatdan ýygnap berýärdiler. Brigadaryň silenleriň goňusy söwdi berdi. Kim Gutaýa, kim Irana, kim de Türkiýe, kim de Arabistanyň turistik toparlaryny söwdäk diýdi. Gelenlerine de olar Abdiýanyň paýajagyny getirýärdiler. Kimdi köwüş, kimdi zorap, kimdi bir geýimlik pambark getirýärdi. Şeýle bolansoň bu gelinleriň arkasyndan Abdiýanyň ýyly agdyny etipdi. Ol oğluny öýrenidi. Matamarlyk halat serpay meselesini bütün gelinler ona hedil beripdi. Abdi gudurlarynyň salan agyr halatlarynyň spiýagyny şolara berdi. Olaram kimse mut, kimse ýarym ýalta baka bilen Abdiýanyň möhümini şo wada bitirdiler. Olardan her aýda 2 tapar gelýän lomoýjy düşegündem oň üstüne oňat ýetne boldy. Ol toýdan soň ilki öýüni, soň howlusyny dötdi. Inden bir maşyny almagyň külkülüne düşüp ýördi. Täze geliniň işe gelmegini bu mukaddes maksadynyň därenlerdi. Inni ýatsa turdy öňki ýaly maşynlarla gyrnakçan gödüňinden giden okdy. Elayt, oň ýatalaýşynyp, ol için çekip oýlanýardy. Aşyklyk derdi oňa öňrek ýol gupdy. Onam öz işgär yerlerinden biri Aksy ýol turupdy. Aksy demir ýoluň gaýratyny ýaşaýardy. Onuň durmuşy bolmany, bir sagat öýle adam sanyna aýrylyp, uçastak milisioneri ýaty etmäň bilet. Işe dur. Ýa-da men seni bir tarapdan göçürjek diýip kowlap ýöründüm. Bir tansynyň üstünden şu işe ýerleşipdi. Bir abdy ýary itýaly her gün giýişgellen ýergellen diýip haňyranyp dur diýmeseň bir iş hadynydy. Taň bilen işe bir görnüp, islen öýüňe harid eltip bolýardy. Şonundan milisionerden hem on gulowdy ýene. Ýöne bir tapar Türkiýe Respublikasyna gedirinje gidip gelen soň abdy ony itaryn tanazy dönürdi. Öý planetiniň başlygyny çagyrtdy. Düşünür şally. Ardadan aldy. Sähel giýjek ardan. Ardan gol çekip gümüň şekerini. Bu maskaraçylyk aksany ýerden alyp ýere saldy. Ahir bolmanyň soň öýdi Abdyň ýanyna bardy. Abdaga diýdi. Abdyň üstüne dadarly. Demek maňa apdy diýip, apdyşka diýdi. Ýokla diýip, aksasyna beren ýuran boldy. Siz bir epey adama, onuň başlygymyz Abdyň diňledi. Abdaga, men akşam nahara çagyrjak bolýan. Eger mümkin bolsa, Abdy keskelläň garşy boldy. Bolmaz. Men size ýedik durun. Ilki hazyk kujuk soň yamanlama, soň arda bolmaz. Akşam tapdyrmady. Abdyşka, Can Abdyşka geley. Ýeközünden başga hiç kim bolmaz. Yer, içer. Abdynyň gulagyna bu owaz ýakdy diýen. Ol gulagyny sallady. Näme şeýlerini aýtdy. Akşam tapdyran boldy. Neme, siz maňa näçe ýaşyl getdiňiz? Araky maskaraçylykdan alyp galdyňyz. Daşymy dolap hem aýat edip hosar bolup ýörsiňiz. Eger siz ýalan satmy, siz maňa äriň etmediňizi diýäňiz. Ýaşylygyň aşagynyň çykma ýokdur göre, onu da bidem gaýtarmala. Abdy honun bärdildi. Bolýa, baraýyn. O tigirniň şahyna kakan boldy. Adresiň näçe? Gatyýa galmaň, nahar suwar diýip, aksa adam berkitdi. Bararyn sagat 7 garaşy ber. Aksa Abdynyň görmediňi görkezdi. Bir kuş nahar, dürli salat, taşary utkan ýagy, gaýdanna serpay Abdynyň aýagyny ýeňletdi. Özüme duýdur gitjek wagtyň diýip, bir çakylykdan göwün hoş bolan Abdy göwüni jaň aýtdy. Özüme aýtsam, bir aýdysyňam goýberin. Ertirem işe çykma. Abdy aksa diňe bir işden ruhsat bermän. Daşary ýurtdan geljek güni öňünden çykyp, ýükünü alyp maşyn tutup öýüne de getirişýärdi. Aksa da kim galan okdy.
Gün üçüň ýa-da turşuda haly depen urunsaňmy, käte öýri himayetkärini goýuny da talaýýady. Oňa her türlüje igneşke alyp berýärdi. Ondan onuň toguny tok diýen ýokdy. Akçydan soň Abdynyň garaja peýda boldy. Garagy institutlaryň birini tamamlap oba kitaphanaçylyga işe giripdi. Onda da 5 ýyl işläp ýerlemän Aşgabatga gaýdyp gelipdi. Olam kitaphanalaryň birini hemem öz praliniýetiniň garamagyna hasabyna durýan jaýlardan ýekezi otoglusyny alyp berdi. Ony daşary ýurtlara gedirinje gitmäge urukturdy. Öýüne bardy, howsarlyk etdi. Garagydan heni belli bir ýeriniň başyny tutup äre barmasa da öz bähbidi üçin Abdyny ýakyn saýdy. Ony diňe öýüne däl ýorguny da goýberdi. Inne bir ýylan gowrakdyr. Abdy bu durmuşyň aksy hemde garaja güllerini sürtüp ýaýnap ýördi. Jüýde pulluzy, zulu dedi, göwüni galkyk ýaşuly inni maşin müntemdiýädi. Wah, gökse maşin alyp, bir gün aksamy, bir gün garaja münleri ýelejeletem. Armanym galmaz. Emma täze gelin onuň bar netini puj etdi. Onuň göwünini aksanam garajanam därli gyrnyzy küýsýärdi. Onuň öňkü ýerenleri zylawlaýşy beýler kyn bolmany. Ýöne hem şün Abdy bu geline adyny urýal ýapyşyp beren okdy. Ýogsa olam öňkü ýaly garawsy howslar saýarly. Muny hile ýalyp gülelmeli. O kelletine ýürüte plan çyzyp oýlanýardy. Oň uğurna atly ýaragly çykmaly, oň jaýy we ul işini ikili geçse adam däl. Salaja käýeden işden çykyp gidibermegi mümkin. Oňa kömek etmeli. Ilki barmagyny degirmeli, soň elinden tutmaly, soň owşamaly, soňam Abdy bugün öz agyna barmagyna degirmedi. Onuň elinden hem salaja tutdy. Haýtal wat öýde ýaman sarjy. Ýaman sarj. Allraýda ertir ýok mana owşamaly. Ol şo begenji bilen tigiriniň jaňyny zyňyrdyp, howuluna girin badyna aýalynyň ýüzüniň saltygyny aňypdy. Näme how? O dowmaň ýene birini takys gördümi? Ýaman ýüzüň ýetgäpdirli. Aýalyk ketini skyrmady. Äriň öňüne çaý goýundan soň gyýanyň getiren habaryny gürrüň berdi. Ýerçekmi, suma ýokmy? Ilerki zaman boly. Akşam geliniň bilen gyýyň kinodan gelýärke, ýüňlerinden çykýarmyş. Goňsy görgün müsiň diýen görüp meýdiýanan. Geliniňe de sene ýaman ogadyn gelin bolupsyň. Beýle ogadyn boljagyny bilen bolsam, seni amany ýetirmezdim diýenmiş. Abdyň sahibi okurdygyny tek boldy. Hey sen bazyny. Ogly, sen haramdady, seni ýüze açylmadyk geline şey diýen bolsaň, men şolara baryp öýlerine kan saýkap gaýdaýyn.Oluň darlyp howully düýäniň agylyna gysdyrlygy duran uýun saply sarşaga bakan umudykla urady. Men seniň bir aýaly ýene akylly çykdy. Gitme, öýde telefon nomerleri bar. Kakasyna ejesine berçe tapşyr. Abdyň gözi gan guýmady. Ewer şolaň telefonlaryny haramzadalar, ganyet gelýän oýun edýärler. İçeklerinin gelýäni gan bolsa men olara gan ýutduraryn. Atalarmy? Ata barmy? Çagyr. Oň turup tutup duran gol tigir titir edýärdi. Ata gurgunmaň, bu apdy. Ha? Ýagşda bol. Ol gözlerini möýlerdip ýüzüni kürşerdip gyýgyryp başlady. Han, sen şu dowmaňy gowja boldy sen adi. Bolmady öýüm kepleşerin. Akşam ulugy edim bilen heni ýüz açylmadyk gelneme lag atyp durmuşyn. Türkmençilikde bir işten ganiyeti gelýänler ha. Men namysymy depeledenden ölenimi gowguraryň. Gaty ber tapşyr. Gaýdyp şeýle gurrun gulagyma ýetse, gaty görmäti. Oturup kany ýerine goýdy. Azgyn. Öne türkmeni, oňa bilen ýere salýan näketler. Özünem bir görün, haramzadanyň biri. Ol çaýyny içip işe ýerine inip turunny, ýene de täze işe gelin gözüňe geldi. Öde alarladım. Ertir bir owşap bolaýdy diýip tigirine baka yöneldi. Oğulnyaz öýü ýerine sagat henüz altan bolmany. Säheriň demi giýjetýän almadyk uksy, onda birje sagat erkelmek duýgusyny öretdi. Onsuzam gaýmak ýar säher onu ýerdip barýardy. Bedenine göwnüne, on somun so ýada urugy bildimi etmejek urgat sarpynýardy. Ol düşügne geçenden şirinden şeker batly sallansyň aýatyna düşüne döndü. Ol ýene de gelinligiň işinden ätledi. Onu gerin aljydan düşürüp bir işe sarlylar gölün içeri bir wagtky işlen idarasy, işikde adamlar küçtep ýerdiler. Oğul Niyaz içeri havaya öyle girdi. Ol ýönkü başlygyny gördü. Ol içinden bu pahir ölüpdir diýdiler gölün.
Yarın eken o deyip oylanny. Başly onu öz ýerine urkady. Geçä ýokary. Gyýdy ýokary geçmejek boldy. Geç. Bir ýerini teň ýerin. Men bärde därinni. Ogurnyýar bu adamyň ýüzüne garady. Onuň ýüzüni urlandy. Käsi ýar gözlerinden mehr soğup durdy. Seni näme üçin şu ýere getirenden aýdynmy? Ogurnyýar başatdy. Sen arkaňda men bardyryn. Sen päkliňi saklagyn. Ýöl-gölündiňi päkliňi saklagyn. Goý saňa gyrnak diýbersinler. Sen päk bolsaň olar, sen gyrnagyň bolar. Kimin gyrnakdygyny, kimin gyrnak däldiňi eýämez kesitler. Ol oturjak ýer etdi-de. Ýene de daşarda geliniň tiýre askarna garaşyp, aýdym küç depýän gelin arja garady. Şu jaýa gelip çykandan arkasynda öýdüm duraryn. Sen näse kynam bolsa päk bolgun. Ansap ağır namysyň baş senin başdan ýandyr. Senem ýan berseň, bir millete ağır namys garasyny görme ýok. Oğul ýerden turdy. Unutma, goraň güýçlidir. Ýöne bir sen aklasyňdadyr. Ähli gaýrat saňa bagyldyr. Sen haparansaň, utordygydyr. Bu ammata päklenme ýokdur. Gyrnak diýip gelin aljyň içinden bir gygyrdy. Barynny gidiver. Ýöne unutma. Oğul niýat işe bakan ýönelenden oýanny. Bir düýüşüm hädip, ola alatarmyk samrady. Ýok, düýüşüň däl, düýüşüň ol bir sözüme gat eşitdi. Hey bagyt ýatan, maslyk bolup garan. Hay gyrnak. O çalynyp turdy-da aşgana ýurtup barşyna sağa da garady. Sağa tekeden ýarady. Daýda, bela aýyjyn, maslyk bolan. Oğul niýat ýurny da ortaga çak geldi. Daýdasynyň düşegini ýygnap şäýnek kädeli saýkaşdyrdy. Näme ýersiňiz? Daýdasy ýüzüni gözüni turşutdy. Ýok et, şu haram süýtlaşyňy. Gowurduk gyzdyraýynmy? Eber. Oğul niýat gowurduk gyzdyrdy. Çörek, her türlüje konfet, kişmiş kişde oýuşturdy. Şäýnek käden gülýarja gelip çaýa berdi. Ýene ýok bolup gitmelimi? Oğul niýat başatdy. İlk işimden adynym ýene gitmeli. O gorra boluber, şeýde durmasaň bar. Oğul niýat daýdasynyň bir ýygyň işlerini ýöwrenişipdi. Gaýta daýdasy gyýdym, oğlum, oňur ýaň berekeli diýýärdi, oýuny ýany ýaly görjekdi. Ol öz şoklerini galdraşdyrdy. Soň daýdasynyň gözüne ilmejegräk ýeňli, ýanly köýnekleriniň birini giydi. Saçyny darap deperine bogdudy, işe atyn ýan ýaglyny başyna atdy. "Çyýşe ýokmuka?" diýip o daýdasyny eşitip sorady. Ulu çyýşe bolsa, düýün kynasy şoňa uýup ýanyny goýajaktym. O gorra bola, diýip buta daýdy, deminiň ýetdigini gyýgyryp, eliniň tersine taş işi görkezdi. Maňa jöwü süremi. Entezik öretim ýok. Seni gudratmazlyk üçinem onuň mäşşir ýaşaryn. Oğul niýat ýene ýalbardy. Daýda, kagazdy bolanyn çyýşe de bolan gowy dälmi? Çyýşe uýaýyn. Daýda ýene de işi görkezdi. Ýöne dat diýmedi. Taşa ýygnayyn. Ýok, dökänse şanetde git. Sen şu işinde guzok gerip duranyň badyr. Git, şo diýilýän gün tereýden köpräk sapag alyp gel. Oğul niýatyň boyun sallandy. Ol işe däldi, ýaga depşek ýaglyp öýden çykdy. Bugün aýja dogurdan onu guzok açyp garşylady. Geldiňmi? Daşynan oğul niýatyň har-harap görünýärdi. Agyr näme, aştaýlap ýörmüň? Ýok. Ay ne bileyin düğün bağlara gittin gülün. Turşsuz zatlar göğünün küytäýdim kädidim. Ondan bir banka duýdlyk ýar alyp gaýtdym. Oğul niýat geri gelmäni. Hazır gotur düğün kişileriniň galyny ýazyp başlady. Başlygymy käýýär maňa. Näme üçin? Bir gün ýetişmedimi? Aýja onu arkaýyn etdi. Redaktor her aýda şey diýen bolýar. Derrüm ýadyndan çykarar. Taşda ikimiz çaý içeri. Men goýaýyn çaý. Oğul niýat işini taşlap şäýini käder alyp kranyň başyna bardy. Ol häzir bir teýätirin duýuýyn başdan geçirdi. Göwnüne bolmasa düýün ertirki pursat dogam edip turunýarly. Şol jaý, şol iş, şol adamlar, şol kran, şol şäýnek käseler. Ödem edil düýün kyýary käder saýka otur. Emma eýem bir günüň ýok. Ol biýagdaý aýja gurrun merjek boldy. Ýöne şol düýünkü düýüşini gurrun berenden soň gaýdyp oňa ýagdaýym aýtmaýyny pendetdi. Agyr diýip aýja düýün güz oturan ýerine oturşuna bir taýrak gözlerini güllerdi. O meýit taňry berdi, agşam üýümde geletdi. Ehli gurrunun tenine gyz, ulaqyt aşyk görüpdir. Öten agşam bagyň içinde taýga tekre çenni garaşypdyr. Gelmäninden soň öz üýüne degip
Soň bire geldi. Barsa da gelin gıyda girilgede birine uzaklaşıp duranmış. Gıyda yokori, olu-ulunam daşar kasıpmışın. Yaman gahar gelipdir, tat gıydan ron eken. Sana men abrey mukaddes däme diýipdir. Sen şöýüň abreýiň sakla, öz abreýiň sakla diýipdir. Gıydan utanyp oturanmyşyn. Soň menim börek pişirdim. Agyp iki bolsaň agowly. Öýde erkek adam bolsa gaty bolýar. Onu mune berýän, çay içýän, ýeke bolsaň işden hiç tadalanyk. O gepi oğulny ýagyň üstüne getirdi. Sen näde boň ýaňy diýip ködüň. Daýdymmy? Aýja gıytak güllerini yaşarıp hedredip güldü. Vay bu gıydı. Men näde bir erkek soň ýandy ýana saňa. Oğul näde edin çıkarmady. Hatyna güýmenen boldy. Gaýnap duran kitirini tokdan togurup şäýnekler demledi. Bar urun bilmersen, biriniň girsine düşersiň. Oğul näde bu aýal bilen agyny deňäs gelmedi. Gelnece, men aşo urunry eşitmäge utunýan. Ha olagyp diýip aýja başga tarapdan öýüp başlady. Menem ilki ýöýe gelin bolup düşemde, şu urunry etmäge bir utunýadym. Oğul näde agyrslamady. Baýalynyň öýüdüni gününe goýmajagyny agdy. Gelnece, sen ana sultan tanaýanmy? diýdi. Aýja gyýyk gözlerini süzdi. Haýsa gyýyk? Artist. Vay, diýip öýergekden geldi. Vay, sen onu nerden tanaýan? Oğul näde käsere çaý goýdy. Yine hatyna ýapyşyp oturjyna, goňşym ogluny herediýän. Vay, tutmadyny. O gat herbet gat gapaýarlar. Men onu gat utanaýan. Mehri magazynyň müdiriniň oýuna şa bol. Şo ses haram aýtdy. Gat go gelinler diýdi. Aýdy torgunly. Sen aýtdyň ýa öýe soradymy? diýip goşok sorady. Meniň ogluny herediýän. Geliniň nire işe girtip daýdamdan sorady. Menem sungu jurnalyny diýdim bol. Vay aýja da badyr, gowulayıpdyr. Men onu tanaýana salam aýtdy. Aýja ynanmajagyny bilmedi. Şunu onuň bilýän Ana Sultany bolsa salama derek biran sapyny bermeli. Şolam we Taňry berdiği şirin aşyk magşuk bolla. Taňry berdiği öň teatr bölümünde. Ana Sultan bardy baýadanlara. Onu gazetede de jurnalda, radioda ýazdy. Beýik artist diýip adyny ýere doldurdy. Adallam görün bu adama itdegdi. Bir zawmaga adam tapyp şondan bir ogul gurdy. Ol Ana Sultanyň öz üstüne gelip redaksiýada sasçorly oýnaşyp gidenini aýtmady. Aýtsa Taňry berdiği şirin arasyndaky hyşy-uşynyň ýüpüçekden jökdi. Aýja hakykatda Taňry berdiği şu gowy görýärdi. Onu gaban ýady. Oğul niýagyň ýanyndan galman oturmasam bu adamyň bir ýaş gelini urun amsanmasydy. Ol Taňry berdiği şoň durumsuzlygyny, aýal görse öýünden ýerinden geçýärni gowy bilýärdi. Ol eýdip beýdip bir ýaş geliniň gowuny biljek bolýardy. Agyr Taňry berdiği bir ýapşan aýal, ömür tapyp bilen okda. O kerdoňyz başga bir ýaş gelindenem hyşy-uş edip ýör. O geliniň gaýynlarym ýanyna uguzun adam samma. Şonu da şu ker goýunyp ölüp ýatyrda. İçeri taşları eginine düşüp duran piyada girdi. Aýja diýip ol temellikden ýa haşlap ullokan aly gözlerini düýbüni gapgar edip aýtdy. Täze geliniňiz şümi? Hawa diýip Aýja atyşkan ýaly boldy. Soň onu ogulny ýa tanyş etdi. Bir Allah kulu anyny hudojnik, ýaşlar bayramyň laureaty. Wişçi jalay. Bay Allah Kur'anyny ýüzüni domurdup epelde durdu. Öýüne berilen kommentariýanyň käbir ýerlerinde ýetişgirdi. Aýyny zaralyk galmady, ýoklu, baýlygym galmady. Allah Kur'anyny ogulny ýa her tarapdan synap boldy. Ol synlamasyny ýaşyrjak bolan okdy. Gowy diýip ol ýöse gutornyk netije geldi. Ogulunyň diýen dogry eken. Olar Allah kulu, sen gözläp ýördüň göli, redaksiýa gowy figura gelipdir. Sen ömür görüp gaýtdylar. Ondan men düýün geldim ýok. Bu günler baraýyn dedim. O käde saýbydy. Sawurun diýip onu götürdi. Emma agdyny etmedi. Aýja sen mümkin orada bir 5 minut çyksaň düýün kuruny ikişe getsek. Aýja oğlun ýagyň ýüzüne men aýtmadymmy diýen manynda ýyrgyrjaklar seretdi de çykyp gitdi. Näme? diýip Allah Kur'anyny eline käden bitikledi. Bir ýerde gelýän sory ýok. Biz hudojnikler natury öýle işleýär. Her kimde 5-10 naturşistse bolýar. Gyýylar, garalar, çağılar. Maňa da özüň ýaly naturşistse gerek. Pullen diýseň hem, şaý bile diýseň hem, material bile diýseň hem men taýýar ýöne, men diýenim bolmaly. Ýalaňaçlan diýsem ýalaňaçlanmaly. Saçyňy ogulny ýerden turdy da ýeşik çekdi.
Emma işi açılmadı. On işigin daşından täze gelinmedi. Svedanya geçşe. Berik girmek bulunok deyip sılkası gülýän tezini eşitdi. Yine kim duşşak bolsa nowata dursun. Oğulnyar işi gördü. Emma ayjın daşından berk yapdy durdy. Açın. Allah kulağına oğulnyada göwüni galyjyp garadı. Beýle bidepligimin halamyn dip gözlerini petip gülen ýeri aralyny migirdetdi. Açın. Ayja açmadan geçen gaýtajak saklap gülýärdi. Ol içerden şakırdap duran soň adamly şöýleşip koridora çykyşberdi. Işigi agyr yaman basymdy diýip açan boldy. Näme duşuňyz bolmadymy diýip Allah kulağından ýüzüni ýalym ýürmetdi. Men düşünmedim diýip Allah kulağına da gözlerini elekşerek etdi. Beýle boljak goda men oňşman. Moskwada gelinler. Üstlerini gyýdyrnym arkaň gürleşip bolýar. Bizinkir yaman ýydy galyk. Men hakyny berjege, hakyny beren soň gutorýara düşünmedim. Aýja onu godukturdy. Diýin aýtdyma, ulyşy garady. Agyr, çu ýalaňa bolmalymy diýip gülüp oturýarda. Bugün başga hili. Sen gününe goýma, on güni bardy uturan bolýar. Allah kulağına hayran garmakdan ýa ýegini gysdy. Utanmasy näme? Men hakyny berjege. Aýja ýekde hiç kim ýoklanyplandan soň hasynyn diline ýapyşdy. Ol pişirdap başlady. Pullyp ölüp ýatyr. Eğer alkaş türmedi. Bir garry tiýeki gaýyny bar. Maýyp özüm bilýärmi kim bilen zoru. Teatrdaky Ana Sultan Küntüle. Allah kulağına ýüzüni küşertdi. Bay bu onlar razy bolmaly. Ýad görýärmi? Öyle gowjekeni. Oňa muňda ýarajak. Hawulu dip aýjyn hada modukturdy. Erkek göremek diýip otyr. Eğer bilen düzgün bolmandyram. O ýene de Allah kulağına tarap düşdi. Sen işiň ahyryna uğrat. Ýolda aýt. Pulunu köpürak aýt. Menim häzir gelseleraryn. Bor dip Allah kulağına ullu kan kellesiniň eteklerinden keçelen duran taşlaryny aýat ýöre darap goýberdi. Men garaşmandym. Hakyn tölejege. O çykyp gidenden ipetli wagt geçenden soň oğurnyýa içeri girdi. Agyr ýangy şarat nähili dip aýja öňürtilip aýtdy. Harammet özüniň bir kan ýetişip oturan gyýdy ba. Barsan şolaryna turşy etsin ýer çeken bir ýeriniň maşgalatyny her zat diýip dur. Oğurnyýa ýerlerini gabaklaryny götürmän Hudaý wadyr diýip bitse dodaklaryny salasady. Abry berdin. Hawulugy diýip aýja alyp götürdi. Maňa da bir ýel berýär, sen şonu ör diýip, "Ken pul berjek" diýdi. Her hepde de bir sapar ýalaň açdan otursa bolýar diýe. "Näme?" diýip oňa aljaryny sorady. Aýjam göwü gelýärdi. "Nasy görsetse bolarny bir jaýa girip, ýerke adamlaryň ýalaňyz oturmaly. Olaryň sen suratyny çekki." Oňaň ýüzü lap-lap gyldy. "Ey Allah, utanışdy." Olay jany ýerli görünýär. Jan gelnece behedäý. Sen şu şermenni sözlerini maňa aýtma. Meni tunýan. O ýene çykyp gitdi. Aýja göwüni hoşluk kula ýerinden turdy da ýöl kabinetine tümüldi. Oğul niýazy redaktor çağırdy. Olaýyna gülen ýüzüni gizläp ýere garady. "Neme ak gelin? Yaman haridaryň köpmü? Beýtme. Men sen daýyňy syýlap ýaşallym. Naturşda bolmagyňy da garşy däl. Söýgüňe de. Ýödün tabyň götürdi, bazarysy. Ýöne bir ýer ýedary. O da atlyň gurruny başga ýerdediň. Iş toraryn. Näetdiň hatlary berdiňmi?" Oğul niýaz lap-lap edip ýan ýüzüni ýere salajak boldy. 120 sini berdim, ýene 100 sany taýýar. Abeýlekiler bolar. Redaktor ýüzüni nära aýryp gurgallardy. Wat. Men bölümleriň telpegini ters geýdirýän. O görgüller näçe adap edip jogap berýärler. Onum sen saklaýan. Bu nähili bolýar? Feýurruny adet. Ýanyň adamlara azyrak ýygyna. Bar, tamam. Oğulnyýa sesini çykarmaga da utanyjy haýaty kekirdigine ketere getirdi. Ol tä agşama şerini ýerinden galmany işledi. Gyýdym, ýeki jöýüň işläp oturýarmyň diýip, bir-iki daýda öz gyýdynyň ýanyna gelen ýaly begenip kabinete girdi. O gaziýete dolanyjy zady oğulnyýaň ýanyna goýdy. "Me balam, ýan gelinler çörek ýapdylar. Saňa da ýartyjy çörek ýerdiler." Oğulnyýa ýerinden turdy da, edir enesiniň edişi ýaly. Bir-iki daýdan gujoklap silkinip aglady. Bir-iki daýda bir hili boldy. "Way çağamy, hani goýhany aýp bolar." Oğulnyýa ýerine geçip kemiş edip aglady. "Näme bolýar?" Oğulnyýa hiç tatly bolmak diýen manada.
Yaşanyp gözüniň ýaşyny tüpürdi. Wah şagam. Gyýylan bir ýerini alyp gidibermedim dedi. Ol koridora garady. Gelin jan, köşegim. Garangy düşmänke gelinjek uğrat. Oğul ne zatlarını yığlady. 200 oğlu tayyar buksan elini aldy. Ene dip gelinjek gözlerini möledip geldi. İşikdi öküýi aldaýy, taç helenki adam duray. Mene daşar gitmäge gorkýan. Bir keze kabinetler tüzelep ýörüşini arkaýyn gepledi. Ay tege näme gorkup? Olam özüň ýaly adamdyr da diýdi. Gelinjek şonuň ekellerini ýaly boldy. Getir gelinje tuğum kaňyny götürýärnip, oğul ýalyň goşana ýapyşdy. Şeregiň galdyrmak gerek. Oğul ne zomp edip öňüne düşüp çykyp barýan oğlanyny gowurdy. Özüňler ýadyna düşdi. Aşyrjan, beýlejan ne diýek erer diýip, öýleni waka göwüni ýurtdy. Nahyň tap. Oğully jigim alyp gelýmeli. Wagt şu wagt kanatym boldy. Gaýyp baryp çyk, diýdarlaryny görüp gaýdardym. Gelinje diýip gelinjek ýylgyryp çyk ýyny gaňyrly. Enem seni öýe çagyrjak diýe. Tanamok gölü ýöne men sakymsak boldy. Döwletlikden çykypdyr. Gözüne näse usta bolsa bolbersin barbyr aňarsy dök diýe. Şo şeýlemej. Oğul ýadyňa jogap bermäge ýetişmedi. Olaň oňy äpet döwýaly gara belak etdi. "Sluşoy" diýip ol adam oğul ýady ýerinde durdurlaryny. "Men seni uğratmaly iş bar." Gelinjek oğul ýadyň. Oğul ýady gelinjek ýüzüne garady. "Gelinje, men enemiň ýanyna galy bereýinmi?" diýip gelinjek özüne ýene tarapdan buýrulan ýumuşyň ýaryny bitirmän üçin sorady. "Bar gaýdy ber" diýip gara piýada anamlaýtdy. Gelinjek ýene-de oğul ýadyň ýüzüne etdi. Oğul ýady sokudaşy ýalyp durdy. "Bitmäň dogan, ýygy näme diýer? Men ýaňy öýe düşen gelin gaýrat ediň, men maskar etmän gidin." Allah kulu anyny geň alyp oňa garady. "Bu nähili bolýar? Özüň urda aýtyn nipsiň azoraňa." "Ýok, Hudaý takladyn. Men näme şunu aýdaýyn? Gidin." Gara piýada giderlerli. "Siziň uýaňyz ýala, näme şunu azar berýän?" diýip gelinjek hakyky hostlaryny etdi. "Baraýt gümmol." Gelinjek onuň zarplamasynyň gorkup durmady. "Kakam naşalnik militedir. Gelinjek azar berýär" diýip ýa-da telefon urun. Allah kulu anyň azaryna däldi. O gatar kaýynny. "Bolýa uğratmaýyn. Ýöne meniň natursysam bolmagy razylyk gör." Oğulnyaz bu adamyň sözüni dinläp durmakdan ijab etdi-de redaksiýaga girip gitdi. Gelinjek onuň öňe düşdi. Ene şo piýada adam biri geçiren ok. Bir keze bu geliniň ýygyna gaçyp gelmesine geň galyp daş eşige çykdy. "Kim ol?" Gelinjek redaksiýanyň önüne ulutugyň kölegesini görkezdi. "Kakama telefon etsene gelip ýelini toglap alyp gitsinni." Bir keze işini goýdy. "Ýer gözüm." Olar iki bolup oğulnyaz durlaga getirip awtobus gelýänçe garaşdylar. Diňe girin awtobusa menenden soň olar ýerine gitdiler. Oğulnyazyň öýleriniň ýöňüne durlugada düşüp ýönelýän şoldy. Ol gara belagyň ýöňüni ýene kesdi. "Size näme gerek? Siziň razylygyňyz." Oğulnyazyň işýany. "Dogan utonyň ýeýmeniň. Siz öýdümde gerek däl. Şonu düşýän gerek. Şonu ota pek asyl zatlar gerek. Şoň üçin razy bolarsyňyz. Bolmady men sizi maskar ederim." Ol gapgara güýçler bilen geliniň heni öz nikara adamdan tutmadyk eline ýapyşdy. "Ýok bol." "Bolman." Oğulnyaz işin işden ötüp barýanyny duýdy-da, egilip aýagyna köşüni aldy. Onuň ýokşy tarapy bilen bir äpet döwüň ýüzüne keterdip urdy. Döw "Aa" diýdi-de, eýmens arlap ikelerini gözüni tutdy. Soň bir elini ýyldyryp salpdygyna töweregini aýlady. Oňa sen Oğulnyaz gerilgäsiňdi. Öýde şommy gaga bilen gara ýerbeti ýaly keltezik aýar otyrdy. "Ýaşuly azdyrasy" diýip o geline garady. "Men şor waňyl bir şen bolsa gitdim. Özüňiz şöregiňizem dogran iýiňem" diýip turmak gerek boldy. Gidip barýakada "Naza haýsy babaýdan aran bolsaň inne sypdyrma. Nassak däle kendiýdi." Oğulnyaz ýaşulyň sözüne ünsem bermedi. Soň eşiklerini çalşyryp mehmanyň ýanyna diýipdi. "Goýy, size galmy? Goýzy zady kennip." Garsak gelin Oğulnyazyň içine daşyna girejek boldy. Oğulnyaz onuň ýokarky dowdugynyň irigini görüp galdy. Daýdasym bir näme aşyrjany meňe diýdi. "Tawşan ýegen. Gowy gitmesin, bir zatçyk atar." "Woýy, puta daýda adara galma." "Adara bolmadyň. Özüne de aýtdy, ýanky kepiňi." Tawşan agdynyň iriginiň bitişen ýerine barmagyny degirdi. "Häzir aýdaýyn." Puta daýda oňa hawa diýen galap lümledi. "Neme gelin, hani gelsene otursana."
O gelin kaptanı geçip oturan soň her ki özüne öwredilenleri gylny gymlatman sarnap berdi. Saraýatda ata kakamyň çykanysy bar. Şolar ata kakamyň iki zowrunyň öýlenenini inleşdiripdirler. Gaty begenipdirler. Gelinimede geljek şenmede çöregi sagır ýatyp telefon urup goýan oklar. Oňa ýödüne beýle kadar goýuljagyny oýuny getiren okdy. Ol içinden ýödüniň gelin tiredilejekdigine begenni. Daýdym näme diýse diýdi. Towşan ýegeniň towşan dodagy gulaklarynyň deňine çenni ýerildi de gelişikde bildirdi. Agyp gow edip gideli. Ata kakamyň garnaşlary türkmençilik ýaman bek saklaýandylar. Kürtüde atynmaly bolarsyň. Oňa boyuny sonuzylyk gülen ýüzüne şaktallady. Naharnyň näetdi? Şaýna har getiren hoňam gurrun gitmek bardy boldy. Şenme güni ýerden ak maşyny gidersiňiz. Ýegşenmede de gelersiňiz. Towşan gelin razy boldy. Bu gece näme üçin daýdaty ýegerin türtmedi. Oňa çörege sagyrylmagyna, garnaşlaryna äkedilmegine içinin begen ýedi. Ýyly onu gelin bolup çörege sagyryny mulmanny. Dogry öz oglaryna goňuşlary gadyrlap bilipdiler. Emma bir ýerde ol bir iterinzi gyrnaga dönüpdi. Gadyrym, hormatym ýokdy. Gadyr hormaty görmäge janyň sag bolsyn. Enesiniň aýdanyny tutup oturdy. Daýdamyň ýüregine sahawat goýarlajan diýip, ol her adamyna Hudaýa ýalvardy. Daýda sahawatly bolsa, onuň ýüregine öregmeýse, ýaş ýeriniň arkasyna şemal sarana dönjekdi. Ähli işlerinden dynyp, awtobusda gidip, Ingulmanyna aýda bir gezek enesini ýiglerini görüp biljekdi. Ýa-da Hudaýa bilen Mirdanyň ýanyna baryp gelip biljekdi. Emma daýdasynyň doňşöýden okdy. Bugünem ol içini hümlede otur. Sommaga geldi. Näme haw, puta gelin, ýaman arkaýynda sen. Ne dilek salýaň, ne habar alýaň. Sesiň çykanok, ýa bu atlar taşlap, totum helej bolup ötä gitdiňmi? Puta daýda gözüniň gaşyny dokmaya delip geldi. Sommak, näme ýeň puta dilek salyp, bu sowaňa ýaplanyp ýatanmady. Hudaýa müň şükür, günüm ödümden geçişi. Sommaga nafa dağlanan gemlik dişlerini görkep güllü. Bolu bilýär. Günüň ödüňden geçdi. Arak amanadyn gaýtar. Puta daýda oturmaka. Bar, sen häli çaý goý diýip gozaýymyş buyurdy. Atsa çaý demle geregiň nafile çilim bolsun. Gozaň aýagy ýeňledi. Ana, sen bir hadiraň üstünden barypsyň puta. O çaý demle puta daýdan eliniň ýetäjek ýerine çökdi. Puta daýda onuň ýöňüne bir ölçek naty goýdy. Ana, ikatym natyňa minnet edip aldyň, razy bol. Hemmesini mi bir katımlykmy? Hemmesini. Ana, berekella. Puta daýda natyň gapdaryny iki gap çilmem goýdy. Ulum dursun. Ana. Ýaşul hödürüm ätdel telefon haltasy gaçdyda, diliniň aşagyny ipetledini gilledi. Pey. Buya. Naşakyn diýdi. Puta daýda gözlerini gerdi. Näme puta ýöňüň ýaly Göýüm ýugdara turar diýdiňmi? Ýaşul natyň humaryny gözüni ýump başyny ýakady. Şenne goýun köp bolmaly bukda. Olar şaýga gelenlerine çömmük agan gözlerini gaýnadyp, puta daýda diýdiňiň astyndan çykaran düňçügini aldy. Puhta diýip ýaşul goýun ýetizip gülen matmat edip güllü. Näme haw? Puta daýdanyň ýüzüne ýetýän okdy. Olar ki çömmük agan öňüne iki tanjak garaja meýeşdänetini öýdüňde de şon soragyny goýdy. Soňony käsinde uýun bir kurt çaýyna ýuwdy. Urtlap goýberdi. Ýaşulam şeýtdi. Ondan soň ikide de çaý ýapyşdy. Han sen tagtabadyrly guruluny ýetdiň diýip puto daýda ýaşul ýöňü girdine çekip başlady. Soňmaga başga perden öpdi. Hay diýseň ama puto ojagoş geliniňi ellek edip suňaw. Ýokla. Diýip puta daýda açylyp aýtdy. El berer ýarlar. O häl gurrun sende gatdy. Näetdiň gitmäni? Ay ýok, bolanok. Gaty berdi ýa. Giden büdüräp gaýdy. Gowsy gitmäniň. Basym saraýta gideýmesem, şu amatly boljak maňa. Et kombinatyny berdym, mal tülüp gelmeli bolsa, kömek berip biljek diýip. Olaram bu wagt mal hor diýdiler. Mal türseň amatly bolýar. Bir kuştany goýunyň garnyna daňsaň, azary bidary ýok. İt salhırım isap tapçak kumany bolmaz. Bolmasa ene bir görgüçlükde saklyk diýdi, barlyk diýdi.
propozuk diýdi, gözüň başyň aýlarlar. Malzagalyň elinden alsalar şok kyn. Tutdur owram gülü, eriň bar kirini ýuwup goýberseler şok kyn. Onda inni bir katmyt bolaýmalymy? Bilmedim de. Ýene bir ýola bar. Sen onu ýetişekmi? Sen bolýar diýsen geliniň ýetişekmi, etmejekmi? Puta daýdy şuň iň esasy dermany. Ol garyn ýagdaýlarda müşgüllük görünokdy. Şu sebäplem gatarkyn. Men bilenem garnak bilenem işiň bolmasyn, işiň biterne gara diýip aýtdy. Çommuğa da hayran galmakdan hem bütüsse boğulup oturun ayağıyla goğun etmekten galkınzırdı. Seninle oyun kâne o puta verin. Yaşıl için ortaya döktü. Gelinin şu yere çörüge akide inip durun tanışma. Kürtölü yan öğe düşüp yörün gelini bağırlan oklar. Olur. Galanını ilik düğümü puta dayda şilimle doğru verdi. Hani akiden son birinin maşkarasını elini ele geçirip daşar taşlaymasınlar. Ve hayranım tanapına toğutup yürüne tüys esirep. Sommağa güllü. Ay puta gelin. Sene maliyan ay. Kalhoda varıp kimin öyüne düşöndü bir çaynak çay verin oklar. Akşam işin bitir yer tüyrem gayt. Puta yüzünü kurşörttü. Bu garnaga kimler sağırdı diýmeli? Yaşıl yerini türktü. Sen onu alad etme, men toğuşanı şip-şipini alıp geleyin. Oňa tapar o kepleri. Sommaga toğuşanı akşam arly alyp beripdi. Olar bir çukura tüýkürün sagam oğulnyar işikden girdi. Oğulnyar işe ýerrek özüm piyadala urady. Näme üçin ýonky başlygym beýle görge galýaka. Ýonky akşam düýşme girdi. Bir gece ýene de düýşümden çykmady. Men senen gaty gorkýan ýaga bolyp. Dangdan kimle düýün akşamky bolan ýagdaýlar birden oň ýadyny kursäp girdi de süňgün titretdi. O ýerçeken beýle diýsen, brigadir näme gerek? Hakyky utanman, şola gyýdy gelini ýaly bir işare elinden dodu berjek utanışdy. Abdy bugün hasam ýer gelipdi. Ol ýaş geliniň elinden bediretini alyp, ýene de ýerinden tutupdy. Oğlun ýa bu tütänlikde urunda atdyryýdy. Abdynyň şäher möjegi diýen sözünden soň ol ýeke çykmagy çekinmän durunokdy. Ondan daň bilen işe çykyp, işleýänler gözüçilik etmek brigadiriň öýde işdirýärdi. Oň ýüreginde başga zat ýokdym, bolmaýjak därli. Abdy köçede bir ýörkä ýerin başlady. Sen ýaly gelinimmi? Durly oturun uly gelinimmi? Bir näket goňşymmy? Şo, hebiketine habar gatypdyr. Ay, ýaman gaharym geldi. Baryp kersep gaýdy beresim gelýär, haram bozgoklar. Olarmy türkmeniň aryny namysyny ýere salan näketler. Ýa-da öýde düşen gelin nawy bir perişde ýala. Oň ýüzüne gaňrylyp bakmagam güne. Işten saltdyňly. Abdy ýene diýen kyýaly bedireleri tigirniň şahyny ýyldyryp, tüýherre goltugyna atyp ýoluna geçdi. Häzir bedireleri owşaryn. Bir owşan soň öýdümünkidir. Ertir öýde owşada gelerdiler. Oňlaryň bu adama minnetdarlygyny sebäbi ýokdy. Dünýäde gowy adamlaryň bar eken, Hudaýa şükür. Allahyň ömrü uzak bolsunna diýip gelýärdi. Onuň ähli pikiri öýe düşen gelin bilen ulugyda habar gatyp bilen näkas bar edy. Ey Allah'ım diýip, ol şu arada düýünki garabylany ýatlady. Ýer azgyn madyr, Hudaýym özüň sakla gör, özüň gör janallam. Abdy bu geliniň aýyň parasy ýaly nasja diýdaryny, nädip gujokluga gowulja bardy oýlany. Oňa seni gelinem gelip ýetdi. Bedirere goýaýyň sagolun taňryl kızyn. Abdynyň geliniň öýdi bedireleri alar. Ikili zatly bolar diýen bolmady. Özüm oğulnyýa beýlede durdy. Şoň üçin abdy titreýän eller bilen saklap duran şahyny oňa tarap burdy. Men ona gittim. Sagolun ömrüň uzak bolsun. Oğulnyýa bedirelerini süýsüň ýerine aldy, girilge bakawrdy. Dur diýip abdony taklady. Biri bar ýaly, men ilki görün. Oğulnyýa gorkup girilge bar bilmedi. Abdy bolsa öňülgady da, girilge ýetmän oğulnyýa gyrnak şanyp sandaklap topuldy. Birdenem "Why" diýip aşağı oturdy. Ol geline garşy topulanny, oğulnyýa gorkusyny bediräni ýüzüne tutdy. Abdynyň gözüm şoňa zalkyllap degdi. Ýöne gelin bu adamyň sarşagyň tyýglary ýaly sowukdan berk barmaklarynyň özüne ýetip gelýänini aňdy. Towy utanışdy diýip oturan adamyň deperinden bediräni geýdirdi. Ey Hudaý, Hıdır diýeniň kırçykça eken diýip ol gorkule ýatlady. Men onu öz agam saýsam, oň matlaby gara eken, ýüzi gara.
Öde gelinime gıyrıma haber gatypdyr, men şonu güldürjek diýe. Ödem ýöne saga fiýal benne hapa elini saljak. Toby. Bu adamlar näme hili? Bulan ýüregine bir zat, diline bir zatly ýeti sallam. Utanışda daim aýdyp leýeşiň terdirin. Ol şu aýdanyna begenni. Öten akşam geldijiň kakam naçalnik milisiýadyr. Telefon ederin gelir diýişi ýadyna düşdi. Doğrudanım kakam naçalnik milisiýa mi diýip o geldijikden sorady. Ýok, ýene mi üretdi. Doğundan bile gidemde samsy uğranda adar berjek bolsa ýanyna baryp şey diýen göli birim gulymda gelip bilen ok diýdi. Ýöne şu ýagdaý ýa-da Hudaýyň aýdaýsa, olaň başyna milisiýaň tapmajak oýunlaryny saljagyny bilýärdi. Emma ulan edip biljek däldi. Redaksiýaň işiginde ony Taňry berdi üst garşaldy. Oň orup suň diýip, o geliniň salamyny ederek uly joşgunda aýtdy. Gedel hanaya giripdirler. Bir gözi kara giripdir. O niye süngün taklap bilmän öz kabinetine girdi. Näme üçin aýja görünokdy. Ol bolan bolsa, ähli informasiýa bilen ýüz ugrun tanyş ederdi. Taňry berdi üçin bir özi ýaş geliniň ýanyna durmagy çekinýäni meňdeýärdi. O niye onuň ýüzüne seyretmedi, bu adamyň sesi sanrap çykýardy. Görnök, näme diýip, ol stola garşy golerak süýüşdi-de, ýoşdan geplep başlady. Men seni ýaman gowy görýän. Onu dilimde düşündürüp ömürjekler. O titrap turun el bilen jüýlerini termeledi. Ahir elini bilen eplem haty gelini tutdy. Şunu ýazdym, alyň okaň. Jogabyny hat ýüle beräý. Oğurniya haty elini tutmady. Haýaýdyň daýy. Men seň uýaňy da Allahdan gorkum. Taňry berdiýis bir el bilen hatyny tutup durşuny, ikinji el bilen gulagyna aparady peşele urdy. Ha? Näme diýdiň? Haýaljakdanmy? Ha, düşdüm, haýaljakdan, häzir däl. O ýylgyşyn etdi. Men garaşynam, özüm gaty güýçlüdirin. Yaman hedil bolar. Duşuşdok bilersiň. Oğul niyaz kemdenmekden, bu horluklardan ýaňa baş aýlanyp özüni lampa kürze goýberdi. Häzir onuň ýişem öýem taşlap, awtobusa minip öýlerine gaýdy beret geldi. Şu geçen aýda onuň gören gününi enesine gürrüň beredi. Hudaýyň ýöňünde onuň näme ýadygynyň barlygyny enesinden sorap ýanyp, ýanjap ýylas geldi. Ýöne bizynlanlardan o näde çyksyn? O löýde işinde şeýle bir soçgora baglanypdy. Onu diňe ölüm halat edip biljek ýaly. Ey Allah'ım, ýaş başyma bu agyrjy keşgi, bu agyr zulmy meň başyma näme üçin saldyň? Onu redaktor çağırdy. Oň ýanyna aýja oturdy. Ýeri gerçek gelin diýip redaktor ýaýnyny galkan edinip hem dawaral hem ýegenişli aýtdy. İşler neleň? Oğul niýe diýen näki sargadynyň keçegini barmagyna solady. Hatlar jogaplary berdim düýün. Redaktor aýjan güýdüne garady. Ha tiz. Bugün ýermedi erteri berler. Ýöne bir her hili gurrun bar. Oğul niýe barmagyny saklady. Başyna azajyk gallardy. Bilmedim. Redaktor işe tarap gödaylatdy ýaýnyny aýjan güýdüne şenap saklady. Allah Kur'an'da ölen näme waka boldy? Oğul niýe ýedini çykarmady. Hanaýdyň? Aýja durup bilmedi. Bütün akşam saat 11'de bana çaň etdi. O gelin ben gözümü sıkardı deyip. Yadır kiderhanada yan operasyon sıkardılar. Halim harap dedi. Redaktör gap-gara galın doktorunu sögüldü. Operasyon çıksa ne edip çaň ediyor? Aýja alçylady. Neme gözünün perdesini ýyrtypdyr. Onuň tikipdirler. Ýözi gatagir däl ýöne gözü apasyny ipdirler. Ondan menem ýerden turdumda hala dilini açdym. Kendi adam ýokyn, bir kuştany eýran almasyny limon, mandarin dolap ýerden göz ketelleri kedirhanasyna bardım. Göz daňyl ýatyr. Beýle goýjak däldi. Tuda bererin ýa. Redaktorymyz aktam boldy. "Za što? Näme üçin?" Aýjan güýdaşyldy. "O bara, garnak bile gepleşipdir ha, eýsdensen duşmany. Olam muny uradypdyr ha. Ondan bir gelinem onuň şertine razy bolup bolman öýde düşünüksiz. Ýene olay diýe hakyny az görüp birden sen ýok, men ýok, ýüzüme gözüme ýapyşyp erimjerim etdi-de garankasyň diýe." Redaktor bu urun ananjagyny bilmedi. Ýüzüne tallap yer ýarly oturun, ýaş gelini ordaken batyryp bilmedi. Şoçunmy? Orniýa sesini çykarmady. O doňup galdy. "Hey beýle de gorda atdylarmy? Atlyk dojnyk. Ne hilawry bar. Bütün daşary ýurtdan ýa, oňa naturşytsa gitdäl."
Aýja da kim galmady. Olam şey diýe. Ýöne ýödüli gepmesem soň bolýa diýen soň ýanyna bardym diýe. Senin näme diýýäň diýip redaktor ahyryny okudy goýmakçy boldy. Oğul niýetini çykarmady. Emma aýja gep onuň alyp gaçdy. Bagışda diýmeli. Ol işi beýle goýmaz. Redaktor ýerinden turdy. Aýja, sen gelin alyp gelir hana marş. Edi bineni soraň. Eger natur şutsa bolsa, men garşylygym ýok. Baryň eglenmeň. Aýja plaşyny ýep tuğum konular oğul niýatyň ýanyna geldi. Ýür. Oğul niýatyň gan diýip edinurdy. O maşinka güýmenen urly. Sen dogun men bile işiň bolmasyn. Günämi özüm bilmesem Allah bilip durundur, maňa digmeň. Aýja ýumruk ýaljak bolup oturun, bir geline hayran galyp etdi. Ýerine gitmejek bolýarmy? Men näme gideýin? Aýja işe wakaýynly. Onda giden ok diýip men redaktor aýtsa, oğul niýetini çykarmady. Ýöne aýjanyň redaktoryň ýanyna baryp, "Uza gaşkyrnak ýaman boýun ýogyňyza, redaktoryň özi gidibersin" diýe diýenem. Redaktoryň gitmede işden gümüni çekerin. Maňa oň ýar gepli gurrunly adam gerek dällerine meşdi. Emma ýerini butnaman Günörta şeýle oturdy. Günörta bolberenne taňry berdi şeýle de geldi. "Ya hatam gerek dälmi ha?" diýip ol has eýemtirap aýtdy. Aýja aýtdy. "Ödüm elbet göremok" diýeniňi. O ýene de gulagyna aparadyny elledi. "Bir zat edeli. Men inimiň öýü bar, boş. Oň öýü Moskwada, aspiranturada. Aýal bilen gyýdam boldy, şoňa gidäýeli. Oturur derdine şersa. Ol ugurny ýadyň setini çykarmaýandan meşgulanyp, onuň öýüdüni kasap edip has eýemtiredi. Men onu ýerrak gideýin, taýýarlyk göreýin. Soň sagat 7 ýaryny durulgyda garaşaryn. Taksy tutup gidiberers. Barmy? Ýöne aýja bilmesin, barmy ha? Ugurny ýa setini çykarmasa bolmasyny düşündi. Daýy diýdi. Gulagyňyzy beýlik tutun diýdi. Taňry berdi şadiýan görnüşde oňa bakapyrlan. Owa! Ugurny ýa gaharly boldy. "Azara galmaň." "Ýok, azary bolmaz. Hedile dersiň." Ugurny ýa ýene de gaýgyrdy. "Men bile işiňiz bolmasyn. Eger ýene azar berseňiz, meni gaty görmäň." Taňry berdi isken gal. "Ya şeýlemi?" diýdi. Ugurny ýadyň Hudaý diýen ýeri bar eken. Şo wagt içeri geljik güle görme goý ulugy girdi. "Ýene mi berdiler?" diýip geljik ekawrtyrady. "Sülgüne bar görüp gaýt. Hemem ýyljak şöre gelip" diýdiler. Ugurny ýa özüne deň duş gyýdyň gelenine begenni. Kalbanyň hasraty diýderine siňip dursa da ýylgyran boldy. "Bir keze görgünmi?" diýdi. Sülgünem aýyň böle ýalyp ýylgyryp çygytyrdy. "Enem agşam sagaman bardym ka" diýip ara diýdi otyr. Ahyry bir diýberdi. Sülgün Ugurny ýadyň derdini duýmagdy. Onuň durmuşynyzda çökdürdiňi aňdy. Agşam bir de oturmak diýeli. Sülgüniň bir teklibi on gulagyny ýaksa da bol. "Ýok, ipadabat boýun açardy. Tapyndyň öýü barmaly. Yarawsy gaýnynym bar. Aşdygyz ýatandyr, işi garap." Sülgün turmak gula boldy. Ugurny ýa geldijiň başyny typady. "Jigim, bugünem meni uradyrmyň" diýdi. Geldijik göwüni boşlup gülen. "Dagy näme?" diýdi. Ugurny ýa özüni ölümiň öýünde zordan öýatdy. Ol juda ýadugdy. Taňry berdi işden adamyň juda bihaýa adamdygyny şu agşam ol has gowy getirdi. Ol adam öýlenem 3-4 gerek gelipdi. Ol ýuwaşlyk bilen samsyk zatlary şo samra otyrdy. Aýja bolsa redaktoryň ýanyna gaýta baryp, "O ýygyň işlerini ok. Ägli erkek daşyny işirip otyrdy" diýip şip edip durdy. Ondan redaktoryň öýüniň ýanyna bir gaýta bardy. Her zapar girenine de oňgy Taňry berdi işe düşýärdi. "Näme o?" diýip ol ahyr Taňry berdi işigini. "Sen kabinetiň işiň ýokmy?" Taňry berdi iş bir haýal etdi. "İşim gosya, azajyk oturaýsan" aýdyp, ha iş etdi. "Ey öwren şeýänse gümür ýamry de otyr." Redaktor Ugurny ýa gözüni arartdy. "Kedelhana gitdiňmi?" Ugurny ýa başyny ýakady. "Näme üçin?" "Kedelhana diýişim ýok." Redaktor aýagyny powallepdi. "Sen gyýy, maňa etseň edip ýaşananyň şolanyň derkardel. Sen gaty gowul. Senin köp bilmişdiräp, samyna synyň goýberen suwlugdan bizar boldum. Senin başga işim gutdy elmeň." Ugurny ýa näme diýsin? Kedini çykarmady. Redaktor Taňry berdi işe tutundy. "Gördüň dälmi?" Aýtdy. "Ve gulagyny girip, o gulagyny sykýa." Ugurny ýa paragat gepdime başlady. "Daýy, men günäm ýok. Siz bir günä halymy ýeňiz. İş buyurduňyz etdim. Ýene iş beriň. Men redaktoryň ýaýyna tilkinni. Men ýalançy, ha?
Men samsyk, ha? Men hiç tat bilemok, ha? O barmağını somurttu. Gözüňi ýyjörtme. Seni ýajaklar o kadaryn men. O hüngürdäp gaharlaşyp gitdi. Ay, o däle diýip taňyr berdis, ogny ýaly köşeşdirmen boldy. Oňa bar uğra diýýärler. Ogny ýaly haly sylap bilmedi. Dahy şykaýyn. Barın ýeriňde redaktor gatky ýedi. Taňyr berdis gulaklarynyň matda aparatyny barlady. Soňam, ha? Neme düşündüm diýdi. O ýene de ter taýlandy. Bolmaz diýseňizler. Ogny ýaly ýüzüne agraslanyrdy. Emma jogap bermedi. Badymdan bir-birinden doýgunlygyny, bolup ýaşap burnokmuka. Onun ýager 2000 duwady ulam bir jytaga duklamakdy. Näme düşünürsiň agyrdy işler ýokdy. Beýke daýdanyň iýbirin ýarty şörüniň duwduranda atmandy. Onun derdiniň sözüne redaktoryň ýegençleri, aýjanyň bolşy, taňyr berdi üçin ýoknady urunady. Ol jaýlarynyň girilgesine näp getenden biri nokdy. Pikir köpdi, çykylgy ýokdy. Bir gün iş taşlap öýde turdy ýaly. Soňra pikir düýünen ütýärdi. İşle gowluň bilen öýdüň alır diýärdi. Garanak diýip kimdir birin sesi onu özüne getirdi. İşdenmi? Ognya süýd renkli bolgy maşynyň ýanyna anygylytany göz düşdi. Maşynyň içinde oturan buýra taşly, gara piyadada daşykdydy. Käfi ýaly gözlerini bir ýaş geliniň diýdaryny galyplady. Anygylytan taşyny hilkileden bolup, ol ömledi. Fiýinle. Ol niýetini skyrman geçip barşyny. Ýerlam, abry ýere gördüp içini tükürdi. Öýde 90 gelin oturdy. O daýda tüýlen saýşýady. Kim geldi gyp? Dip ýeşik açarana mäetdil daýda adam bilen gyýgardy. Daýda bimen. Anha geldi dip 90 gelin tolgunçlaýtdy. Radi bolaydy. Daýda son arkaýyn etdi. Näme radi bolman? Baýam radi bolur. Ogulnyar ýylgyryp içeri girdi. Onu hayran eden zat ol daýdasynyň öňüne çaýal poşamay bolup oturan wagtyny ilkin sapar görýärdi. Çay bereyinmi dip ogulny aşkandan çykyp aýtdy. Naharam gyzyrýan. Daýda tedin çykyrmady. Toğuşanyň özüni hödür kerem etdi. Häzir. Ogulny eşiklerini salşardy. Erini ýüzüni ýuwdy. Soň gelip fasaň başyna diýipdi. Toğuşan gelin gapdanlap ullokan düğün şoňusyny ýerine patladyp goýdy. Kürte getirdim. Sapraly çaňgaly, durşuna şay, giýip göräý. Ogulny odun jylgyrdy. Daýdam gören bolsa ol ýara gelniji. Toğuşan gelin ödürünü. Giy aytene. Ogulny näden çektirip durmady. Durşuny kümüş altyn şaýdan doňup duran kürtäň başyna atdy. Bolýarmy? Bolur. Toğuşan gelin kürtäň düğün şoňudy. Putu daýdanyň gapdalyna tüýşürdi. Ýeşen mäçen durubersin. Borla. Men ona gideýin barmaly ýerimmi? Borla. Daýdasynyň bolşy ogulny haýrana goýdy. Ol ýöne bolýar diýip durdy. Asyl öz daýdasyny meňden okdy. Öýde gaýtuduluk, geliniň ýadaglygyny elden aýrana döndürdi. Ol saçagy şäýine kädirdi ýygnady. Daýdasynyň tüftanynyň gumyny täzeledi. Soň maşynyň başyna geçdi. Gördüňmi diýip daýdasy birden gyýgyryp goýberdi. Heyt garnak. Ogulny atylyp taşykdy. O hele matalarını getirdi. Häzir görürünüp, ol içeri girip çykdy da ýylgyrdy. Daýdasyň bolşuny halamady. Näme aý görün ýaly, suwjuk ýylgyryp durdyň. Asyl ýok senne, alan terbiýäň ursun suwjuryp. O derini hasam gatartdy. Ýan keleýiň ýanyna da kilçerip durdyň özüň saklap bilmän. Aýaly şeýle ýerken ýanyna nähilken. İçeriden ipetli atlap ses çykmady. Bir talandanam ayak maşynynyň enni ganja tygyr eşdildi. Anyhyltan Muratçy götürüp dabary bilen öýe girenni. Ogulny düýünki başdan ýakasyny bolup barýardy. O gyýyl wagty çeken nagyşlaryny ýaka gaýanyny gowurýardy. Agar nagyşa girmejek bolýardy. Nagyş agar bolsa geýinmäsýärdi. Soňam gymmat bolan üçin kän geçkini däldi. Onun salyan burunly, alajaly, soňam kergun ýydy nagyşy pommar geýimden başgasyna gaty gowy gelişýärdi. Bu nagyşlar gowada ürjedilip gaýylsady. Şäheri henüz ýoňulmandy. Şäher gyýlar köýüniň ýakasyny sırpynyň, kürtäniň nagyşyny alyp başlapdylar. Bu ýoňy hem üçin ýörgünni däldi. Bazar şoň ýaly ýakadan dolýardylar. Emma näme üçin ogulnyň ýakalary geçkinledi. Käbir aýalyň eliniň füýüji naharynyň gattagymly bolýardy. Käbir geliniň keşdedem owadan bolýardy. Gül ýaýdy salaram gülün, ýylyň ýaprak keşdedinden owadan utdurundy. Ogulnyň gaýmasyna gyýy wagty boýdaşlarym halardy.
Näme şin ruhların ähleti yakadyny oğlun ýa-da bejerdirdiler. Ol durmuşa çykýan gyryň yakalarynyň bir kuş tanyny eýýäm taýýarlatdy. Onuň öňden duran 4-5 yakadan mady. Gaty rur bolsa, olar bu kuşlaryna getirin yakalaryndan berip biljekdi. Enesiniň aýdyşy ýaly ol. Geýmäge jahanym sag bolsun diýdi. Nitip bolup merdan jan gelse, işimi adamy elimden alsa, bäwejigimiz bolsa, yaka tikmekden başga näme işim bar ýa? Anwultan Murady içeri goýberdi-de. Şol duran ýerinden voh gidip başam marmar gaňardy. Halady. Buğta daýda tiskenip turdy. Näme boldy? Anwultan jaksaklap güldü. Sekret daýdaşka, sekredimiz. Oğlun ýa daýdasyna görä boldy. Ýüzüni agra tutdu-da çalynyp turup Muratçy uzaklady. İçinden Allahjan, bir de şunu ýaljak oğul ber. Merdanjan sagaman gelsin diýdi. Buğta daýda temmäkiniň awuzyna gowy bir taýlaşan ýödüne erki ýetýäke, berkirak tutanyşyny känmir bildirmedi. Häzir pineklep, gowşaşan mahaly eýgertmän bir ýana agan sawgyny okurady. Ah, mes. Göğsüne bat verip her dereden bir öğüt berýäňe gülmän düşnükli gepläýä. Ansultan o diýämgim diýmedi. Ol öz sirni ýaşyrjagym bolmady. Oh, berdi. Tüýs meniň diýenim ekenligi. Rady bolsa bolýa. Eklin saýgyny etdirmäýin diýdi. Buğta daýda gulugyny şörtdi. Indi bir näme dürüşen gözlerini terlendirip böwrüne doňul diňin saldy. Kim gyýdy ol? diýdi. Ansultan oğlun ýazdan hiç tat bolmazygyny bildimi, näme? Öýde bu zatlary utanyş haýada bilmärdiň, Buğta daýda aýdyp başlady. Daýdaşka, bir gowy adam bar. Woh! Ulus kılatlaryň hojaýyny. Ady näme? Ady Appak. Appak! Hawa, şu sen diýgeniň halapdyr. Men niýe elimiň aýatyny saklaýyn? Ýa giydirip, ýüpek giydireýin. Daşyna howsar bolayyn. Äger gelen soňa mazar bermeýin diýe. Ýöne men göwünim alsyn diýe. Öýüniň içinem woh edip remont etdireýin. Daýda dikitiniň aýagy garyn ömürlerinde türkmen halkynyň düşmez diýe. On san türkmen halkyny renkli telewizor daşary utara diýenini ýertir getireýin diýe. Buğta daýda ilk ýerini çykarmady soňam. Hani bizde olur ýaly bagyt diýdi. Ansultan sözüni has bersin dedi. Men özüme zanym bile derdim. Ýöne men bekki işkam bar. Ol oğlunu ýa-da bakan gözüni süýje gyrtdy. Ýa ikisinem typtyrmalyamy näme? Daýda tezini çykarmady. Men oňa näme diýin? Buğta daýdanyň göz agarlary ösügüje alawlap başlady. Askalatslan kette hojaýyny bolsa eder diýdi. Ansultan gapaý ýöneldi. Onu tidrady-da. Oğlun ýa odaran ýaly boldy. Ol zawdlap ýerini galdy. Ýok, Hudaý takladyn. Ol gahardan ýaňa ýanyp duran gözlerini daýdasynyň aýaklarynyň astyna dikdi. Daýda teskinni. Belaýa, näme beýle oda düşýäň? Seniň uçuryň ellep barýan ýokga? Ansultan eline sagadyna garady. Wopşym men kaýtmak. Men aýtdym, amanadım boýnumdan aýyrdım. Galaryny özüňiz düşürdin. Beýle bagyt guşy adamyň başyna bir gerek golýandyr. Onu da siziň ýaly gedaýyň. Eşdiňizmi? Oğul niýe diýişini zerda edip gysdy. Soň dügün şoň işinden 10.000 manat pul çykardy. Ol köprägem bolsa, nedip bolsa, gaýtaran netdi onu aldy. 5.000 manatdan tanady da ýan köýler aňynda ýylap, gyşarp ýatan daýdanyň ýanyna bardy. Daýda diýdi. Dikin haky diýip getiripdirler. Daýda 5.000 manat howlukman tanady. Olary 1000-1000-den 5 bölegi bölüdi. Her seniň daşyna ýöz içinden bir ýüzlük galyp daşyny ekledi. Soň ýüzüne azytdy. O hele köpräk diýen ýaletde. Oğulnyýadyň ýüzi bu ýaly boldy. Ola urukda tutulany döndü. Gidip garyn pullarym alyp geldi. Men muňa tutalaýyn. Bolmasa telewizor alaly. Saňa güýmenje bolar. Daýda elini palawlatdy. Getir. Tutusyz oňup durys. Komisiýa gelip barlap, tutuýuňyz telewizoryňyz bolmasa çykyň diýjek bolup oturanok. O geliniň elinden ägli pul aldy, diýdiň asyna saldy. Beýle telewizor göresi gelipdir. Şo diými, sizi balak seden, edep tertip seden. Oňa Muratçyna harlady. Onu ýödýän eltdi, ýumşajuk terji düşüň üstüne oýunjak dökdi. Oýna ber köşegim. Muratçyň gepleşeri gelýärdi.
Ol oğul Niyaz'ın hasratly, emma doğumlu yüzüne garap ahır dillerine. Kıynak, ay kıynak. Oğul Niyaz ellen maşininden tigirini takladı. Cana. Muratçık doksa peki de yüzünüm kaldırman pissyanın maňy ýaljak doda uzun sommurtdy. Hani sizin dädeniz? Oğul Niyaz ýylgyrdy. Bilemok. Muratçyk ýyňal. Däde bolsa gowy. He. Oğul Niyaz oňa düşündi. Ol Muratçykyň başyny typady. Biziň dädemiz gowdukdy. Basym gelir. Şonu agçy bäbegim gelir, he. Hawu. Muratçyk boyuncugyny buýtançly boldy. Bizde köp däde bar. Maşinlarymma, mamam diye yeni köp dädeler diye. Birden saklandy. Gıynak, gıynak, sana da däde berýeli. Oğul Niyaz örekden. Vay yok, dädem öňden nitip etsin. Öz dädemiz gelir. Muratçyk dodajuny ýene sommurtdy. Mamam aýdy, bir dädäni gıynak gelince beýjek diýip. Ýok, Hudaý saklagyn. Biziň öz dädemiz gelir. Yok dip Muratçygam ýeň bermedi. Siziň dädeniz akçy bäbek alyp gelýänçe beýjek, soň aljak. Yok, beýdim aýyp bor. Oğul Niyaz oýabatdy da maşynyny gaty-gaty sürdi. Olaýal, bu sagıjy näde aýypdyr? Hudaý mabry berýär. Muratçygyň dodajugy ýene de sommurly. Gıynak, Oğul Niyaz şöýrli. Akçy bäbek hiç gelmesen etjek. Oğul Niyazyň ýerinem gylyp başlady. Beýdim eller. O sagan bagdyrylmak üçin bir näme zarplaytdy. Muratçygyň gurdu adarna da däldi. Dädem hiç gelmesen etjek, şonu biziň dädemizi alarmyň. Gelir. Oğul Niyaz oda düşdü. Awtobus Saragata onuň ýaryna urady. Towşan gelin hil bir gelini şörek diýen kişi bolup gawarlyp, onuň gapdalyny otyrdy. Onuň gara ýagy aýagyny balagy ýugulup, giyirip dyzynyň bäri ýaryna ýeten kirlesindäki ýenzim işliýapanyň eteklerinden kirjimek, üzük taşlar dökülip duran orta ýaşly adamy uratdy. Ol köýne kostyumynyň kelteýinden bir garşy artyp duran gara ýelbiriň oturguzyň tuwazyny ýapyşyp, beýle kellen ýennamyna sarlaşyp ýatan balagynyň ýüzüne sermedi. Onuň iki tany ýellik çykardy da Towşan gelini otdy. Muna malay. Şigid alarsyň ýolly. Towşan gelin ýüzüni gözüni tutdy da ýerini kelewletdi. Ýok, bara. Berdiňe, şo bolar. Şo boljak montoň diýip, oň üstüne aban duran adam aýtdy. Bolýala şo boldy. Artyk moşluk etmez. Siz pullun dokunmaro. O bir hilje ýylgyryp ýygyna garady. Towşan gelin ony uradyp bilde kaýry döndü. Bolla inni gidiber. Bolýa da diýip, her piyada bir kädime edip işige bardy diýene durdy. Alaýsana bolmasa agram ýok. Towşan gelin hep çötlüğüne tutdy. Ýok, way maskar etdi. Gerek däl. Ol adamym gidäýmedi. Şigid anlarsyňyz haw ýolly. Towşan geliniň gözi şugundyr diýen. Ýok be, gidinni. Çigit derdim däl. Bolýa da diýip her piyada awtobusyny düşüp aýnanyň ýüňüne geldi. Iki gözüni oğulny ýaladykdy. Adamym diýip Towşan gelin buýsan süraýtdy da gaýdy ber diýip taşarda duran adam sana ýerini salgady. Adamsy hiç zat eşitmok diýen manada uloklaryna barmagyny dürtdi. Ol aýalyň ýylgyrýanyny görüp ýyryşardy. Soň ýüzüni bekedip, helki pullary dodup, alaýsyna diýen manada ümledi. Towşan geliniň ýüzü ýene de gamaşdy. Ol bar gaýt gerek däl pul diýen manada ümledi. Oňa şeň awtobusa mugurdy. Agyr gelin alyp barýarmy diýip, awtobus uramaka bir dögüm şöreg ýerini alyp, gäwşep başlan uralaýal bilet geljirikli sorady. Towşan geliniň göýü geldi. Daýymyň gelini. Çöregi sagyrdylar, şoňa barýar. Tejenemi? Saragta, bay bu. Aýallar güýmünçe tapyrly. Hasan edinniň alyp gelini. Towşan gelin öýüdüne hödür edilen çörekden epekli döwü barlydy, garany ýyta gaýtardy. Soň agdyna bir bölek nan saldy. Onuň güýmenmesi ýöne ýerde däldi. Ol bahany bilen ýol gözleýärdi. Aý güni hata perip edýärdi. Ýan gaýtaryp getirdik-de, kän wagt geçenok, edinenmedi. Nigidin edinneňiz diýip başga bir sorady. Beherdenden. Awtobus saklaryň içinden beherdeniň gyýdam çykdy. Way biziň öz gyýdamy da, agyt kimlerden? Olar beher gelip kim kädip geliniň kurtugyny galdyryp ýüzüni açmaga diýiltanmajak gorkdy. Towşan gorkdy da ýygyny gömüp başlady. Sen tanamarsan olan asty beherdenni. Öýdür häzir aşky batdy. Mürrük diýerler, guruluşykda garawul. Oturnadı hiç çykmady. Oğul Niyaz öýdüň alyp barýan baýanyň uğur tapyjylygyna haýran galdy.
Näme üçin yalan söýdiýär kelip oýlandy. Kurtözüniň alyndaky akfeçekler timarlap özüni tanajak bolýan aýal synlady. Görün adam sälli. Ol töwre barady. Kakanyň gülmatar ýüzündäki sehralar tä daga çenni tep-tekiz bolup erte birun gülgülälige bölünjek bolup oturdy. Owa ýüpek ýar ýakymlydy. Asman tä düýbüni çen arasady. Diňe appak sökümök ýar bulutlar iýine gana sallanjyra feýlip ýördi. Ýoluň gyralary eýýän maýsalapdy. Göýöklük gözüň ýada diýadi. Kalbyňa agyrlyk, rahatlyk salýady. Häli gelinejekiniň özüni tanatmajak bolup at oýuny diýen mahaly lap-lap gyzan ýüzi akim soňuşupdy. Ýöne bir ýakymly bakaryň demi süňüni ýeňletdigçe kurtony basyp alyp barýady. Ol beýle agyr kurtanyň bardygyny hiç wagtym oýuna getirmänni. Ýöň öýlerini başyna bürelen kurtudagy munyň ýanyna ýerek ýaldy. Akny wat gelinejek beýleki ýüzi sowly halatlar bilen onam sowurup alyp eýerneltipdi. Agyr kurtaň goken ýödüň kimi oğul niyaz geçirilen halatlarını yerbedem görmänni. Edil aňyr baş bolmagy bu marktyň bir güçlüligi, han gyňaş, keýik suratly gyňaş bady. Ýönem şeýle akyna bat gelinejeri olar känwer eleden okdy. Baraň soň ýylyny görkezmeli. Tikilmän şeýle goýun. Aşywadyň diýäbi şu. Gowmatalar tikmän etmelipdi. O adamlary özüňizi yaran edin diýipdiler. Gyýdyň ejeti enet boldy. Zadyň ýüzüne gaňrylan bakmadylar. Şeýdip oğul niyaz öýden ödeşiklerle çykdy. Gelin soň gözü galyp ýöweden 3 türlü pambartyny, aňyrbaş diýilýän ýagryklaryny akny wat gelneje sowurup aldy. Ýylyň edýän şu kardarlyk. Ýene-de bendeler getirilmesi üçin hak soran oklar. Ýöne şonda da olar boş goýmullar. Ol şol atlaň eýetini taňyr ýalkadyň hökümini geliniň öz bukşulunda gowy grawmatan aldy. Oğul niyaz baallu hila hayran gartadı. Enesinin giymäge janyň sawulsyny ýenini gaýym tutdy. Ýetini çykarmady. Ýetini çykarynna ardyny kime aýtsyn? Aslynda ol diýip urup ýaryp hakyny aljak maşgala däldi. Enes aýtmyşlaryň agyny ýetdi. Men urany Hudaý ursunny. Oğul niyaz şonu beýleki matalary uğurram diýdi. Kurtözüniň başyndan sypyrylmagyny gaty görüpdi. Olaryň kadasy boýunça ýaňy öýe düşen gelin tä gaýtarlýança kurtözüni çykarylmaýady. Ýyl şonuň üçin olara ýüzi açylmadyk maşgala diýýärdi. Geliniň ýüzi gaýdyp gelinden toň açylýardy. Onuň gelinligi talaňa düşüpdi. Ýaň gelinne 10 gün bolmaka iýse tarnmamy, söýülmemi, depilmemi urulmamy, öýden kowulmamy, musulmana gelişmejek zatlaryň dependen ýenipdi. Ene şoň üçin häzir kimdir biri kurtu öýüňiziň kimi diýenne şaýrana şaňyrda tiskenip gitdi. Bu kurtudy onku däldi. Ha ulagy, ta kiminki bolsun. Taýdamda pul baryny nöküp 5 ýerlemede bolsun diýip şaýdady bilen 5 ogly barmy? 6. Tüwelim her ýerde döwletli adamlar bar o. Aýallar köp ogullyk olar ýörmek, köp gelin oňuşturup öýde saklamak barda gurruňy kellelerni sokdulardy. Ogul niyaz başlaryny aýlap urdular. Oğul niyaz ýene-de öýde galdy. Oň ýadyna ýene-de aýja düşdi. Aýja ikinji gün işe gelmänni. Emma üçinji gün hiç tat bolmadyk ýaly bolup, oğul niyazyň ýanyna geldi. Ýylgyran boldy. Agyr, o hudojnik seýgüliň ýatyr gyzy. Agyr, oň gözüni çykarypsyň, näme bilurdyň? Oğul niyaz tezini çykarmady. Aýja hatam müjidi. Taňyr berdiýsem, mysaraýpdyr. Ýöňe ölbüsüp barýady. Indi ýöne ýelini silkeläýär. Sen olaň baryny birden ürkünmegi, erkegiň gerek wagt bolýandyr. Oğul niyaz şäýnekli saýkamaga çykdy. Ol içeri girene aýjanyň sakardyny eşitdi. Vay, ödülip barýan gelini arap bilmeseň, senden erkek bolarmy? Öýde aýtdy, gowur ýany, beýlýek etsin. Ýok, diýip taňyr berdi, mudardady. O meň diýänim däl. Aýjan dedi giýsikdi. Vay, gyýw, dagam öýde gelip men seni söýýärnisinmi? Telefon zıngırdadı. Onu aýja öterdi. Alyo, vay, Allah kulu, gyýw senmi? Çykdyňmy? Ha sen çykýan şeýlemi? Oň diýip çykmady. Ýok, leýeri doktoruny bar saklajak däldi ýere. Maňa öýlerine git, gaýnynesini görüp gaýt diýip otyr. Bütün şäher täze gelin Allah kulu annan gurup gözüni çykarypdyr diýip gürrüň edýämiş. Redaktor aýdýara, men zaň edilmeden emirdim diýe. Aýjanyň kedi ýatdy. Ýöne oturup kan goýun okdy.
Radi bolar. Inni başga diýeniňe de radi bolar. Ýöne suwda bermeseňem milisiýa sagarda buza gyssat. Bolýawan aýdaryn. Aýjy ýene de geldi. Agyr kedelhanadaky meýitsaň edýä. Utanışdy, gyýdýaly saga meň diýen metbede suwda bererin diýe ýer çeken utanman. Oğul niyadın göğün ne mi sünür? Aycanın bolsu ne ese gıdgın kaynap durunan bolsu soğudup mulayimlaştırıp yetişip biliyadi. Emma Anı Sultanın bolsu onun yürüğünü daha vurup batılıyadi. Öyle son akşamım oğulunu ötürüp gelipti. Senin üyedin asmanın asma? Urakini de bana hormatlı yerler tiyli yerler. Yoksa sen yarını köşede maşine batıp kanarın boyuna taşlayan bilye olur. Sen beni Allah görme. Oğul niyad ön kalkışam ondaydıkına aydın sözünüdü. Dünya sığmanıyordu. Enno hayvat atıp başlattı. Asıl gara uğurmese ol özün süýrep, köçe taşlamadan gaýtjak derli. Bu olsun depelemeden gow derli. Oğul niyaz barıp işi açtı. Çık! Nemi? Anurtan illerine bakanırdı. Sen kim? O senin atardı. İnni bana hayvat atarsa. Çık! Nemi sün? Depeleme. Bir günümüzü koy, Allah'dan kork. Anurtan özün faknadı harmon näldi oynayan zat oy kempir dälreden okdy. Sen men tanaň o. Tana. Men ýerimi boýuny men öýden kogun heregidirin. Sen ýaly geçizik näme? Oğlun ýaz murasyň elini tutdu da ejen tarap alyp geldi. Oğlum malla bir günümüzde koy. Gaýdyp şu işikden gelme. Men sen hapa gepiňi mundan artyk çekip biljek däl. Anurtanyň bolmazdy boldy. Oly işi diýip goýberdi. Haram gyrnak. Hawa men gyrnak. Tufu porsi gidar ýöňe it girdin. Oğul niýetini çykarmady. Sen adyňa laýyk tüs gyrnak. Gyrnaklygyňa da haram ýörsiň. Oğul niýet ýüzüni ýerden galdyrmany ýoşa dedi. Men gyrnak. Ýöne Hudaýyň gyrnagy. Sen göli haram keypiň gyrnagy. Anurtan bir söz eşitip aý kimin atylyp oğul niýet darap başlady. Gyrnak, gyrnak. Oğul niyaz öýde geýýän köküni aldy, onuň ýoksa tarapy bilen taşyndan penjelep, zanyny alyp barýan aýalyň ýüzüne bir sapar zan howuna saýgylady. An Sultan saçdan beýrekden geçdi-de iki elden ýüzüni tutup girilge gapgaryldy. Oğul niyaz ýüregi ýarlara gelip aglaýan Muratçy yskardy da işi ýapdy. Şondan geçdi 2 saat geçendir. Olaň eýwanlarynyň bir kaýnada pagşyllap gitdi. Kimdir biri, "Ey gyrnak, jelep, çyksana" diýip goýgurdy. Kesin ýa bilen ýene de agar daş penjere degdi de aýnany küretdi. Hey haram ganjyk. Ýaly gelen ganjyk ýar guyrup gulap, bar gudu köpekler ýördiň gerek. Hey seni hada bolsun. Oğul ýetini çykarmady. Ýöne daýda haly goýman soň, daýda meni ne günä bar? Görýäňe depelep durşuny. Hudaýyny tapmyş. Senim haýdýaýyň oňu. Daýda köşeşer ýaly. Goý. Görüp durna o gelin bilen ýankalaşyp, ýolmulaşyp duranyňy. Milisiýa edip öýüňi döktürse ne çekse bar pul. Daýdasyň diýeni boldy. Sagat 10'larda kimdir bir işe gatygar durdy. Açyň. Kim? Milisiýa. Onuň ýaryň işi aşak bolmamış ody. Daýdasy güýäger onu taklady. Asma kimsin? O hem işe diýdiň aşagyny taklayan dügün şo algowyna aşgana eltip geldi. Hem işe oturup birden beýle algany üçin erbet darzyp gepläp bilmedi. Aş, diýip ýerini talgady. O niýat işi açdy. Eri süýseli gelini görüp, milisioner günäkär gözleýän ýaly, ýady gözlerden çerin delmerdi. Aýly üflermi? Gelin başyny şeratdy. Milisioner ýerindäki golu gyzyl daňaly 4 ýetkinji girilgede goýup, köýjüne myskarman içeri girdi. Oli kelini ýüzüne tutup, eňräp oturan aýaly görüp, onuň garşyna diýipdi. Garry näme bolýar? Wah öýleýän oğlum. Sen ýaly bar garagöz, şunar ýaly oğlum bady. Onu eltepeden çykardylar innemana. Eýwan daşlap goýanoklar. Men aglaman, kim aglasyn? Yumruk ýaly gyrnak bilen ikaýagymy göre sokup. Milisioner garra ýaly. Birim jerin oglu ýaljak eýdijik gelini garatda geň aldy. An Sultan artyk wany kim urup maskaralap kowdy. O dodugyny söwürdi. Ýüri görür ýaly. Üstüne galtamın solan ýaly. Vay bala, bagtym ýatdy. İşim gaýtdy. Olan iki dyýdynyp oturan ýerine ağ gaçykla gyýkyryna başlady. Äketmäge, ýöne äketmäň. Milisioner ýigidem gaharlanyp hem gülümsüredi. Garry goý diýdiň. Bolmasam özüň äkederdi. Oğul niýat doň oturdy. Oğlanlar An Sultan alyp geldiler. An Sultan içeri girmedi.
Yüzünü gıpgıdır edip, domburlup, daş kütüye yaplanıp duruşunu, içeri bakan ağzını toğlap koyuverdi. Hani girin? Koğulun yerime girip näme? Men haram gırnak mı? Bilsene digit, planşetinden 2 tağıta ak kağıt çıkardı da, onu koyuyor yer tapman planşetini dıydın üstüne koyup, onam kağıdı repti. Näme bullaydın? Soň maga gepiniz gerekdir. Protokol edip etrafı geçiren koy öldürsün. Anhultan içeri girdi. Bolunu da attı. Ulenindeki yağrını ayırıp barınmağını gözüne dürttü. Görün yok mu? İyiler näme diyer. Eğer yok yönü oynaş tuğutarma yenziptir diyerler. Men gözümün göğügülün takına ne edip çıkayın? Onun sonra meğerse sağa takla oturun ayağıyla. Atkı veren artisti näme için ilgaldırıyarlar. Sağamda näme güne var. Onum iti bitip çıkarıp koyuverdi. Milisenerin dawanın nämeden gaýdaryny anyklady gelýärdi. Oň müň derdi bardy. Şoň üçin başaryp bilse bular yaraşdyryp gep tamamlamaly. Ilkin hem boldy. O näsetini çykarmady. Puta daýda bolsa, diýdiň üstüne doňup galan döwülgü ýumrugyny göterip bilmän näme bolur kadýan manydy. Gara kurşuk güýüni ýere sallap otyrdy. Ýene Any Sultan ipläp başlady. Ilkin hem boldy. Men Muratçany getirdim. Muratçan kim? Arazyk durun. Men uğul jagaşym. Onu näme maksat bilen getirdim? Any Sultan gözüni tegeledi. Dip birdenem şykalga tapany döndü. Men uğulcugum bulur haklar diýen. Aýyna 600 manat berip. Hawa. İşe gidemde özüm diňe agşamyny goýup işden gelemde alýan. Bugünem uğulumy getirdim. Ine bolunu da. O ýene gözüni görkezdi. Milisiýany başyna ýakady. O sen ýok, men ýok. Alyp çek şöyle ury bermedi. Ne bileýin urdy öde. Häzir men runawa. Sen bir zat diýdiňmi ýa? O bir zat diýdimi? Uruşmak, gaýgyrşmak üçin gaharyň getirmeli. Näme gaharyň diýerler? Any Sultan tezini çykarmady. Aýdyň bolmasa etrapdan video sagyrjak. Bulan bolup oturuşlary gepin bir gize oturjagyny meňdemeýärdi. Şoň üçin puta daýra ara boşuldy. Olar äriň dawatyny etdi. Olara nemeti bilekke ýaly är gerek. Nähiläriň dawaty. Aýalyň üçtemdimdirdi. Bilemok, ýa häzir yaraşyň. Ýa-da düşünürşiň diýdim. Ol ruçköle kağıdı Any Sultan tutdy. Men üýümde ýadaýyn. Ýok şu ýerde. Ol ýene bir kağıdy oğluny ýazynyň önüne goýdy. Al senem näme bolun ortaýa? Oğluny ýaz kağıdy garatdy ýoşu. Kakam naçalnik milisiýadyr. Siz maňa azar bermeň. Ýanyna güni bara ýaryn edi. Milisioner ýigdiň gözleri petiredi. Oğluny ýaz ýazyr şo surnuk durjy agşamdan uzakda dugyny begenni. Ýonur hiç tat ýazmandy. Milisioner eýýäm onuň bilen başga sepleşýärdi. O giýjanyň bir mahaly olary eýtdi, beýtdi, yaraşdyrdy etdi. Eýwanyň penjireň döwrün ýerlerini gördü. Söýgünni, daşlaryň bir ýeriniň daşyny ýaglyň dolap aldy. Any Sultanym syrtyny tapan degen ýer bolup gitdi. Daňdanky bolan waka adam mozukdy. Işikde awdy durdy. Dip ol giýelgen agyna awyny towuşyp gelip durşyny tamyrady. Gel. Oğluny salam berdi. Soň öýde urna etdi. Awdy näme üçin onu kömekleşmedi. Tigrem şiýle ýanap goýup edil bir garant oýlany ýaly şawurdyryny ýerine durdy. Oğluny ýa süplükleri döküp gelen soň awdy gowluny. Dur. Näme daýy? Awdy töwrüni garajaklady. Gel at oýnatmaly. Dälin dogry habar. Sen meň bilen boljakmy ýa-da ýok. Oğluny ýa depeden gaýnaş oýlany döndü. Toba, Hudaý diýin. Atyp gelýän daňy ak nury onuň kön üýüne düşüp gitdi. Bu adamın esine değerligini oğurlayal ağındı. Dahi, men sizin öz gıydınız ýaly. Siz maňa gıydım diýäňiz. Awdy elbet titredi. Yok, men gıydym azal diýjek bolsam. Men size aşyk, men sizi işallym, näçe gün kömekleşdim, pulum bermediňiz. Olamy gorra meni haklaşmaly. Oğulnyýa sesini çykyrman gidiberjek boldy, emma Awdy badyna gelip onuň elinden tutjak boldy. Emma oğulnyýa bu hyýrsyz adamyň pärini aňdy. Ol ýün süýdüden naýda ýal tutdy. Ýok gurun. Eger päriňiz ýup tutmasaňyz, kakam naçalnik milisiýadyr. Ýanyna barry eýlerini aýdaryn. Awdynyň elleri howada doňup galdy. Men süýýän özüm. Ol patanaklap tigirine bakany urady. Soň ýerine de garaman daňyň ak tümüne siňip gitdi. Geldijan, öpüňizi okurdun. 2 biladan alyp galdyň. Nesip bolsa, Saragtdan gelemden soň saňa gowtak ýekeşdirip bererin. Awtobus tejene geldi. Wah, şäminiň bilen pulna raýmerekeni. Tahirjigim diýdim de gören etmedim de diýip, towşan girin awtobus durulgusynyň ýanyna şigit satyp oturan daýdary görüp tykyrap başlady. Onuň umum ýokdur.
Oğul Niyaz göğünne hiç tat getirmen gapsığının 2 tane 50 manat çıkardı. Gelinize alın. Towşan gelin tezin çıkarman aldı. Düşüp çigit sakkız alıp geldi. Vay atalarının 2 baqatı gıyıp, çigit dağı tecenini ardan bulmala. Aşıvadın kısa var. Adabı dengdir deyip iyide oturanın guroksununu yaşulla etti. Vay ta şu yurda gammat bulmalı. Aşıvatlılar bir yerden ardan alıp, anırda bakanı asmana çıkarmadı yali. Oğul Niyaz'ın çiğit döneteri yoktu. O bir oğlu özünün akbarını sallarlamak vakit taptı. Doğrusu şu vakta cenni, onun oylunmağı ilimdegen oktu, değil mi? Hava, ol bu adamın ikinci gayta düşünne görüyordu. Ödüm şoğul oluştu. Gelinlerce anırdan aydım sahibi etkilenip geliyordu da, işikte saklanıyordu. Gelin içeri kalıyorlar. İçeri onun köyüne başlığının kabineti. Ol kabinetin işiğine saklanıyordu. Kürtağının bir uzunu kaldırıp töre araya. Başlığı yerinden duruyor. Geldin mi? Oğul ne mi diyeceğini bilen ok. Ol şu dangdanım şu düşü gördü. Bir sen yanında hiç de adalet etmediydi. Ödüm kâbir kin oladı görköyleyen demir adamları yâli. Hem Mehmet daşındı. Sen avreyin sakla verdiydi. Sonunun bir hili usulü oylun dedi de üyüne bakan gaytti. Oğul ne tiskinip bu yönünü. Ol uğuklu oylunnu. Nemen oylun mulka. Yine de şol tanış tetiyanlarını. Nire var yanını. Nire de durununu. Nirden geliyanını. Daşarda orada adamlar Allah'ına küştep yadilar. Ay dünya. Ah dünya. Ol teskin töwrüne garadı. Kimdir bir onun için näki pikirlerini okap ona cevap veren ýaly boldy. Özüm şo tanış etdi. Oğul Niyaz ütü şu adamım. Ona cevap berjek bolýanam görmedi. Men nirden geldim? Ol özüniň aşkywaty getirilişini, gaýnenetini merdany atlady. Emma elini ýerinde at bolmady. Jurnalyň redaksiýasyny atlady. Redaktoryň ýüzüniň ýardyny äýnek gülün beklep, hiç taýdy hiljermen tamam diýip duran piýada nifsa gardy. Onun bir darada ne bir fiýleg ne de bir gadry bar. Ýöne başlyk ady bar, paýyryň. Ondan kim näme diýse, şoňundan otur. Aýja näme? O näme üçin odu köýde düşüp erkek görse öňünde ýaýaplap, meni ýamannap ýörke. Ýa men elbet bolsam, ýöne gowuljak-mı? Ikimiz de maýala. Birek biriň awryny saklamaly dälmi? Birek biri himayet etmeli. Bir ağız bir bolsak, erkeklerim aýallaryň awryny saklar. Aýja meçe görmese, Taňry berdi. Hey dinana başgallarmy? Aýja günäkär. Allah Kur'anyň men üstüme şiir bolmagyny, Taňry berdiň söýün bolmagyny. Redaktoryň günämi ýok gerinden meni dahlap durmasyny da aýja bilen gowurlaşmaly. Onuň gözüne Ana Sultan geldi. Oğul Niyaz nirde oturundan ondan ýaly. Gaýra şekillermen boldy. Sen zoran, tapagalýanyň aýja gün toldy men sana görkezerdim. Ana Sultan başga. Ol has ýoğuz. Onun hem zada garaşaýmaly. Şondan daş bolmaly. Seni maşina basyp Oğul Niyazyň iýinde gylady. Bergaýdan gowuldy. Ola ýaldyň şu güni erbet adamlar ýebermekden gaýtmak. Olur toprağına ağınalmasa namusının ölüyen ayal olmalı. Utanman daydama. Gelinin planıyla geçsin deyip dura. Ey Huday, şehir deyilen yerde, yeşilen sağızlıklarla Huday deyip birine şükür edip yören adam yok mu ka? Bulan bağırsanın dilinine şermenliğin gurrumulu. Daydam ne hemşin damdı kaş onunla. Ya naf pulleyip gelini her zada dözmeye razı mı ka? Ey Huday, bağıra pulu. Bütün ömründen atatıp geçti. Şu pullar yetişege. Aynılara tutalacak puluma jenini alıp otyra. Yoňky günümizden kän gowy ýaşaýar. Janym sag bolsa edip bolsa menen hore çekdele. Awtobus uğradı. Yine eýdimiz saraga ýöremeli dip. Towşan gelin zaýlaşyk oturdy. Elindäki ýarty gutabyny buğdaýmak tutýan ýaly tutup, gäwşäp duruşyna Oğul Niyazyň böwrüne örtekledi. Ali senem. Tüýjeken gökden ödüm. Tecenin göğü süýji bolmaly. Abda ganäme gerek diýsen. Öden namus bardy gurrun edýär. Ödüm kedekiniň namusyny dep bilecek. Ey Allah. Namus kim şüýünen bir dämeke. Sen ýylyň gyzynyň gelininiň namusyny goramasaň, ýyl sen geliniň gyzynyň namusyny gorarmy? O derýadan geçip, günerta garşy şaglap barýan maşynyň özüni görüp ýetişmeli. Näme etmeli? Ol ýumruk ýaly dugully. Bu gowal dünýäde ýalaň ýyllagyň ýeşilligiň, naşarlygyň dagyndan ýaňa digdenekledi. Näme etmeli?
işlemeli. Bennetine mehtäç bolandan öz zanyna dözmeli. Aýja da, ana sultana da juda bolmasa ýalbararyn. Olary gizi ýatman ýaka keşdelep bererin. On kalby ýagtylyp gitdi. Näme üçin başlaşyp kirkelläme gelmediki? Aýja da ana sultana da geliniňe gowy ýaka tikip bereýin desem, olaň azar bizar bolmazda. Wagt men guraýyn. Gerek bolsa awda gada tak etip bererin. Şonna olar maňa düzmezler. On gözüňe eneti geldi. Balam gowy bolgun. Awry bir guýruksa geçidir. Sehel goşup dursaň, sypar gider. Bir giden soňam ýeriňden tutjak gumanyň bolmaz. Daýdasy enetini gözüne alartdy. Awryňa kim biratym nasy berýär? Seni özüňe bir ýitme kör, şagalaňa da ter beripsiň. Awry diýen bolup inni ýylyň ýeşiginde saçyny tüýsedip ýör bakarnagyň. Eneti başyny ýykady. Halallan bir tylla. Haramdan müň tylla diýipdirler. Men şagalarymı beren terbiýem erbet däller. Olary bu dünýäde awry, ahiretde iman dilendir. Goý, totam sorama. Oğlun ya, bir kudoğunun beyli bula işlerine hayran kaldı. Ezete abire edip, 5 vaktim tıptırman, her adımını tanrı sığınıp edi. Dilinin finası vakti yok, daydası ölün. Onun daydasının bolşunu yatlasam gelmedi. Garoğumun sadaklı yerinde depeleri, ağları yaşlı üstiyedi. Oğlun ya aslanını öyden sıkyan maşkalı değerlerim görün, yönü kalkozun ekransılığına gıydılar dönkeyen gidipti. Şonda ol garoğumu mürüptü. Yöne bu garoğum başkadı. O odunlu, baydı, güdüllü. Misli kürtölü gelin yağlı. Ol garoğum orada, kin olurdu, gayri yurtlarda suğu düşen gelinler yağlı. Ol bir yerleri görenini begenini. Bulan goy teceni görüptüm. Bulan goy sarıgıtı öptüm diyerin. Hana sarıgıtam görünüp başladı deyip yonda torunların biri. Misli oğul niyada aydiyan yağlıp dillerini. Oğul niyada yonga garoğumun bir küncüne garadı. Alıssa ak saylar eletlep görünüyordu. Yolla avtobus sakladılar. Yanlar ullokan möje gitili eskerlen ikili avtobusun içine girdi. Pasportlarına tayarlan. Esker yitler beyli burada bunun elli. Toğuşan gelin pasportu tuttu. Olar kürteli geline tarıp gözlerinin kıytağının buyton sürün aylap. Oturuverin yerinize deyip bağlaman geçirdiler. Sidem şey de etediler deyip. Toğuşan gelin bir yağdayı oğul koyuyordu da gelinin kürtesini dözüştürdü.